Esselamu aleyküm. Hoş geldiniz hormatly vatandaşlar. Doğumu can sağlıklı. Alo. Doğu brat ne elödün? Salamu aleyküm. Vah yoga brat yoga. Akşamrak alakayday olmasa brat. Bolya. Bolya brat bolya. Bolya haberlaşar köp sağ ol. Davay sağ ol. Wa aleykümselam, hoş geldiniz hormatly vatandaşlar. Canınız sağmy? Buna inşallah gatgo efir boljakdyr häzir. Bu yaman gowzatlar boldy. Nu gowzatlar dep. Gowza öwre alaklat yok da ýöne. Hoş geldin Avrupa. Assalamu aleyküm. Wa aleykümselam, gowmy ýagdaýlar? Hoş bulduk. Canın sağmy? Hudaýa şükür ağam. Gowmadyňam. Allah'a Elhamdülillah. şükür sağ ol, normal. Nuraga da häzir uradaýyn efire gelsin. Tuvalama. Ha. Bolya bolmady özüm aýdaýarmy? Yo, ýaňjaň etdim häzir. Wa aleykümselam. Häzir SMS ýazdym. Hoş geldiniz hormatly vatandaşlar. Hoş geldiniz. Basalyň ondan göreliň hadi. Haramzadylar. Tak. Tak. Salam. Olmaýardylar. Talip eke gowma. Gow Allah'a şükür. Özüň gowum brat näli? Ot brat da şükür. Sağa maç şerf verme. Allah'a şükür. Dünkü videoňy gördüňizmi? Hayt video. Aýsy. Häzir görkezýär. Gördük. Selamun aleyküm rahmetullah. Wa aleykümselam we rahmetullahi we berekatuh. Olmaýardy. Armağan söyleyişen zaman. Allah'a şükür. Öz ýagdaýlaryň gowmy? O şükür Allah dönen bize massassa. Mene wara rekord koydum vatandaşlar. Türkmenistanyň polisiýasyna söz ýok. Yo polisiýa derle yo gelinjäň videosy mu kadydım la. Kim gelinjek? O neme var o. Abdullah bilen nemen suratyny goýup alşerim. Ola da diýäňmi? Lala gelinjek diýäňmi? O ola Yo, men o baradaýdym o. Türkmenistanyň içinde seredin vatandaşlar. Garaşsyz, bakywy tarap Türkmenistan döwletimizde arkadagly, gahrman arkadagly serdarmyzyň bedi wady bilen barýan döwründe Türkmenistanyň içeri işleri ministrliginiň hataryndaky polisiýanyň işgärleri nämeler etýärler we watandaşlar bilen näle gürleşýärler? Hani ýöredi onda? Jelep ýejeň zat edeýin, söwýän zatny seredin vatandaşlar. Harana bolar, hara. Bilen taki çadır beýle ki wiza seredin vatandaşlar.
Hiç dinlemiyorum, ne mi diyorum? Häzir bir münç beýleki wideolary has gowy. Teret. Ayırdılar olar wideony. Teredin vatandaşlar. Polisiýanyň işgärleri vatandaşlar bir illeşimeden jaýyny daşlaýarlar. Daşlaýarlar vatandaşlar. Videoda görüp dur. Daş alıp biriniň öýünde daşlaýarlar. Näme üçin daşlaýarlar? Men size aýdyp bereýin. Bu dogonumuz bir kofejik zaçagaş, bir naçnoy jagaş işeden bolýar-da. Şo gelejäniň, şu dogonlarymyzyň daş töweregine edil 5 sanyk naçnoy bar eken daşlawda. Şo naçnoylar 5 sanyk naçnoylar hakyny berýän eken, näme polisiýada da naçnoy işledem üçin. Ýöne bu dogonumuz pul bermediği üçin polisiýa daşlap otyr, jelep diýdi, apaňy da diýin, ejeňi da diýin. Entek video dowam edýär. Seredin vatandaş. Häzir men bulan atlaryny çyn aýtjak size. Celep. Ya Celep canamın asker. Kim Celep? Canamın asker. Celep sana doğran bile. Daşlap otyrlar vatandaşlar. Muhater edin o vatandaşlar. Daşuza. Polisiýa teredin o, näme oğul? Gawaptyrlar o. Bir naçnoy üçin 20-25 tane polisiýanyň işgäri barapdyr. Vatandaşlar näme uruş döwrümi? Kurlama. Celep canamın. Teredin o polisiýanyň işgärleriň agzyndan çykan sözleri teredin o. Haram zadalar. Polisiýa şolary ýalak bolsa, Ya ölme girmekçiler. İne. ejeňem jelep diýär o. Siz de kaza edeceğiniz. Celeplerimde kaza edeceğim. Vatandaşlar halal zahmet çekip işleyecek bolýar adamlar, gün görecek bolýarlar, kofe satýar, orun satýar, giýje naçnoy açýar, zat etýär. Bu haram zadalar 5 manat bermediği adamyny baryp öýüne birja daşlaýarlar vatandaşlar. Näme üçün kerpiçdiňdi diýär. Oýsan o kerpiçdiňjak bu haçandan beri ayal maşgala polisiýanyň üstüne kerpiçdiňar. 100 manatda küntü diýär vatandaşlar. Ayal gyýdyň diye ayal gyýdy diýen sözüni söýledim o vatandaşlar. Küntü diýip ber o haram zat. O sen bajyň küntü bolaýmasa bir gaýrat. Atlaryny aýdyn vatandaşlar. Daha şu onu yer sayı onu uğraşsan ama. Şäherde täzelikde şo taýda daşywyzy gördüňiz de vatandaşlar. Bir haram zatdan tutup bakdylar. Daşywyzyň polisiýanyň başlygy özüni öldürdi diýip men geçen aýtdym. 13 tane 12 tane adamy işden çykardylar. Täzelikde bolup geçen waka. Ýöne düzelen ok. Düzelen ok. Gurdumuz şolary ýalak vatandaşlar. Ayal gyýylara küntü diýär, jelep diýär. Kim merefde bular yapylmamoçy? 6-7 ýyl mer Amerikada ýaşap ýörün. Bir ýerdegem polisiýa işgäriniň birine küntü ýa-da jelep diýeni göremokmy da men Police Activity diýip kanal we YouTube'da berde Amerikada polisiýalar datdyr barada şolar videolar görkezýär da etýär. Görýän hiç şaşan şey bir zat görmedim, üstüne de gelmedim. Eğer de olar ýarda bolsa da göni berde çäre berýärler, suda berýärler, zat etýärler. Barıpdyrlar öýüne 25-30 adam diýär, telefonu video alan üçin öýüne gawapdyrlar vatandaşlar. TikTok'a goýan üçin videony aýyrtdylar. Men şo videony alyp sahypamda paýlaşamdan soňra gün edil 5 miniň içine vatandaşlar şo video kowa bolýar. Barmaly ýerine bardy ýa. O atlaryny aýdyn vatandaşlar size. Meryen Meyatnazarow, Sülçü bolup. Ha? Bize alıptırlar da ana polisiyalar. Taňa yetmäke. Awa Bilmändirler-de. Ya bize yetdi ya. Meryen Meyatnazarow, Sülçü bolup işleýär. Ondan Ruslan diýenim bar, ýene Garagum diýen bar. Ikinci adam Mergen. Vatandaşlar bilýäňiz da bize bilmeýän zat ýok häzir. Haram zatlara jaň edip birazjyk medeniýet terbiýe öwredeli. Salamu alaikum Talib ağa. Aleyküm esselam. Bolmy ýagdaýlar. Häzir jaň etýän vatandaşlar. Ay haram zat elini Ben otuydum.
Şumat bana şamma yaz otyra. Telegram'dan. Abonentin telefonu öçürilmez. Kim? Şamma. Kim Şam mı? Yegen. Ne mi diye? Oğun TikTok'uma yazdı. Liçkama yazdı. Ay sen olurlan oturup nem peyda tapyan, eyle beyle. Aslında benim yazmadım. Bloga salt taşladım. Men tanıyanmay. Başta yok dedim, sen kim dedim, tanımayan diysem aytdım, ben Şammy yegen dedi. Ha böyle dedim. Şeyttirine bloga salt taşlasam hazırım şumat Telegram'da yaz otu. Bolya, şu vakt var birazcık temamızı öwürmäliň gaýrat et Şammy, Pammy. Vatandaşlar görüşüňiz. Ya Nuraga hoş geldiňiz vatandaşlar. Efiri goşulanlar. Nuraga sen ýa-ni gördüňmi şu wiziýany, görmediňmi? Salamu aleyküm vatandaşlar. Bu medalar gördüm wagt men alabam yetişdim ha onu. Eýem Mudi işlerliň akkauntumda da paylaşdym ha. Wa aleykümselam, hoş geldin. Teret Nuraga, karoçy wara, naçnoy açan üçin ve pul bermedi üçin polisiýaň işgärler azar berýär. Gördüňmi o bir ayal gyýdyň üstüne 6-7 adam, 20-30 adam gawapdyrlar endi wizi alan üçin, wiziýany paýlaşanlyk üçin. Şo polisiýaň üýşüp baryp töwünüp durmagy şo videonu TikTok'a goýan üçinmi ýa naşnoy işledýän üçinmi? Yok, Teret naçnoy işledip pul bermeýänlik üçin polisiýaň işgärler baryp şoňa azar berip başlaýarlar. Aha. Onu 100 manatlyk sen күntü jelep apaňa da deýin, ejeňe da deýin. Bular ayal gyýylar bilen görüşpörler vatandaşlar. Asudalygy berja etmeli polisiýaň işgärleri vatandaşyň hak we hukugyny goramaly. Hukuk goraýjy edaralar bugün bolsa halkymyza zulüm etýärler. Ason Yetmiyor da. 20 molt paran videosu ýok ha? 20 molt paran videosu ýokmu? Yok, Teret sesler wada Nuraga. Jaýyň daşynyň bir giden adamyň sesi eşdilýär. Yo menen gördüm. Vatandaşlar O ne bela aldı? ol haramzadaň nomerini men size aýdyn. 70 98 10. Şol haramzadaň nomeri şol taýda durýan bara. Haramzada elini öçürüpdir bir gaýrat. Owa. Bular edennet berýär vatandaşlar. Tanıyanız mı vatandaşlar öz polisiýaňyz görýäňiz dämi? O telewizorda görkezilýän edeplice, ekranlyce hökümet işgäri aýrylyp hakiki siz bilen sizin hakiki durmuşda görýän zadyňyzyň ha şu polisiýaň özüni alyp barşy, şular ýaly polisiýalar görýäňiz siz. A telewizorda bolýan makyajlap, o edeplice görülen süran bolup polisiýaň işgärleri açanda telewiziýa çykanlaryna ýa hökümet işgärleri odan süran bolup, akylly süran bolup. Ina hakiki ýüzleri şulaň. Şu telewizordakiler hem hakiki ýüzleri şu. Ejeň palany deýin, ay sen 100 manatlyk jelep sen näme sen? Ha, ejeň näme deýin? Pala. Soňra bir de diýäňiz o, ay söwýäňiz diýip. Nädip söwme joň soň şulara bara. Hi polisiýa işgäri, organ işgäri, hökümet işgäri. Bir de ýöne köý raýat şu wagt. Bular näme? Başaran okmy onu oňarýan işiň etdi ha. Başga halka beýip söwmek, ejeň palany deýin. Hani siz bize diýen bolýardyňyz, ay söwünýän edeplem däl näme de bolan. Ýa-da söwünmejek adamlar. Bular ýalak bir aýdyl polisiýaň agdyndan çykjaklar. Atmy garaý şol. Sen ejeň menem diňledim. Onu 100 manatlyk jelep sen ejeň näme deýin? Ejeň sikeýin ýa-la gapy beýspe dil bilen aýdanda. Göndi ýa şonu. Diňletsen talipden Badra videosu guradaýyn sana. Baraga men hemmesi bar. Hemme wizeler bar vatandaşlar. Ýöne goýmaly, bunu wize çekmeli, muňa wize çekmeli, muny eşitdirmeli vatandaşlar. Bu haramzadalar erde şuraya hareket etse, jogap käçele çekmeseler, indikedek mundan beter etjekler. Bilýäňiz da, bu bilýäňmi bir adamyň beýnine dar o. Şunu edem bolsam ertir maňa işler etmeýärler. Beter nesem diýip adam daha beter jenaýat iş edýär. Ýani psikologik zat bu. Çağa kaňa ejeňde öýde bir zat döwüňizde dalýan ejeň käýemese ay käýemedi. Beterine deýin zat diýip bilýän. Çağa psikologik şo zatlar da dogrudanam. Näle bollaý vatandaşlar. Men etjek arkaýym bol, men äder gowy ize çekjek inşallah. Yo şu wagt elik telefonuň ýanynda bolsa diňletsene şo ba bolsa video.
Yani böyle iki video var. Men sana uğradı oynadım. 3 tane. 2 mi 3 mü video var o? Hersi paylaşlı, söğüşlü. Karam da abiziyana yalak ol. Anarda görüşün boşuna. Maymun o hani. Urlama. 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 Celep diyeceksin ama. Ben Celep. Öyle. O çıkar vereceksin ki. Bundan bir zaman var bile. Hayvan eşek. Ya ölme girmekçiler. İne. Geçelim Celep. Böyle siz de kaza edeceğiniz. Celeplerimde kaza edeceğim. 5 Şubat'tan gidip görsün diye vatandaşlar. Geçen celep deyip. Daşlayalar o vatandaşlar. Celep'ten diyeceksin ama asker. 100 marka gidiyorum bile. Ara. Kim Celep? Geçen ama asker. Celep'ten diyeceksin bile. Daşla otuyorlar o vatandaşlar. Yani şeytan daşlayan mı? Karam dağdılar. Şeytan daşlasınız gelen olsa kuşka barayın O ol. da şunla gelip oturan yerlerine görközsene bir giden olup 5-6 saat olup. Yine vatandaşlar görün. Politsiya işlerler mümkün. Balkama ne olur o? Biraz daha ne var mı? Haramlar belli oturdayım haramlar Şöyle şimdi oraya alın ve celep deyip. Ağam götürüyenleri haram adamlar. Korkmam o yakın bir kişinin vara öldürüp yapın o. Özünün kamera çekmiyor haramlar yapsana. Ne yaşayan da şunlar yarıyor. Hey bir dağın bana ol Süleyman Şarif'i toydan alıp gidenizde bir oğlanı 17-18 adam olup barıp alıp kayttınız ha. Bir gayratlar. Siz dağım bir adam için 17-18 tane kol barıp biliyem olsanız onu neme gen görüyorsunuz? Berde ayal maşkalan daşına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane değil görünen ne var? 20-30 tane adam diye daş tuğrunu üyün adını var neymiş ol? Kahvaltılar haramlar. O ayarlı onu da doğum ne keniyor talip. Katerke o köpe bulur yalaklar ya da köpek var ya malatsı var ha. Şular var. Erkeklemeden ayarlandı. Bir güne inşallah var ha. Karışın entaksiz. Şu ediyen zulmünü devam ediverin var ha. Men aydayına var talip şulakları. Hacı arkadağının can tevilsin diyen arkadağlarının iş yerleri nasıl olur? Yine şu görüyorsunuz. Bular galtamana vatandaşlar o. Daşar yurttu uğraşat etmek, daşar yurttu adam killeri uğratmak, adam bıçaklamak, Türkmenistan'a alk kaçmak, olur türmeye basmak, türmede olur ecir çektirmek. Bular gov adamlar değil o adamlar. Huday var o. Allah can şu Türkmen halkına var ha. Şu başımıza gelen beladan dinmek nesip etsin o. Huday var o. Şu başımıza Türkmen halkının, tutuş Türkmenlerin 24 santigre taypan hemmesinin başına gelen bela o şular o menzaydı. Şulardan dinmek Allah can her bir Türkmeni miyetler etsin o nesip etsin o Allah can. Bulardan her dağda qarşı verin o ina polisi işgärlerini bu suutnama gerek gala vatandaşlar özüňiz görüp dursunuz lay onu yine de şu gözlü körlemimiz vardır, uloklu kerlemimiz vardır. Bir göräýsinlik görkezýaslay. Bada olanmada ne şeyler yurduna varman, yurdu gülýalak mı kadip görün, ukuda gesip görünmem var. Yurdundan hem havari yok, bulup görün, dağıtlardan hem havari yok. İyi polisi işgäri forma giyip daýyn o. Sen näme sen o ejeň üçin görüşýärmi o taýda sen? Ha? Bir ejesini söwürýär o. Ya şahsy meseleň mi ol sen ejesine söwürýär?
Hökümet şunu etken dämi hawu bolly kanun esasında bardın gapyny açmady. Gaýdarsın da hawu hem ejen falan edeň, jelep näme daşlap. Bolýan zat meşulay. Şular ýa ýurtda ýaşaýan o adamlar. Bir bolanok däm kanun esasında gapyny açanok dämi başga usullar badra kanunu ýazylydyr. Eger gapyny açmada kanunu ejesini etmeli, ejesine jelep diýmeli. 100 manatlyk küntü diýmelmi? Şoň ýazatlar ýazylym kare kanunu. Özüm mara ol bir däl, iki däl o 5-6 sana o birinden bir aklym beren o. Eýten näme diýen o? Duraw beýtme o diýip. Barsan hökümetiň adyndan baransyň ay ejen adyndan baran. Näme oň ejesine eter ýa lo. Ya o isen ejeňi aýladymy? Polisiýa işgäri. Şowy. Ha, ejeňi aýlap gaýtdymy? Näme dik gaýtdy? Käşe sok gaýtdymy? Gelip on ejesine sökýän, özüne sökýän. Palnamoçandan çıkmada ha palnamoçan sen Berlin palnamoçandan çıkma sen o sen hökümetiň adyndan gelýänsiň ha. Men aýdyn şu ýanky polisiýaň eden maskaraçylygy Serdarada yeter şol Gurbangulyda yeter şol bir ömür maskaraçylygy. Tak bu görýänmi diýip. Men size aýdýan polisiýaň içinde polisiýaň ýokary başlyklara mara talip. Yığınaklarda da öz içinde de polisiýaň işlerlerine de şu şular ýaly guruluş ýerler diýe. Ejem falan edeň nämesi diýip. Öz iş ýerlerine de şeýle söwüňüp yığınaklary ýetirýärler, bilýärmi? Ulun ejesem ýok, bajysam ýok. Bulun ağızlar gaterot kapa ödüler ama tanışır. Gaterot kapa. Videony Bir de bolya şu yolla nervini olup yon gatsada olunu konuyor. Şonu da görýärmi? Näçe olunmaz akitdiler, kimsini öldürdüler. Şonu da ejelerine söwmejek bolýar, medeniýet tapbarjak bolýar. A bular näme? Aýlyk alýarlar özüm, halkdan aýlyk alýarlar. Halk töleýär şolaň aýlygyny. Biz töleýäs watandaşlar birimiz salgyp töleýäs. Her bir aýlyk alýan adamyň padohodyny alyp tutup oturýarlar. O 30% ýaly. Şu tutulan aýlyk nimelerden hem ýankylary aýlyk gidýär. Polisiýa işgärlerine, organlary. Görýärmi agam İçeri İşler Ministri Hıdyrov aýalyny lifçik türsüg almaň derdinden vilayetdäki polisiýalar ýatdan çykarypdyr. Watandaşlar Hıdyrov şu wagt Aşgabatdaky gaýlary nalog basypdyr. Aýalyma täze gyşky kolleksiýa aljak diýip pinýuar, lifçik türsüg aljak diýip aýalym üçin. Şoň üçin şäher gaýy upravleniýa gaýa nalog basyp oturýarlar. Şu wagt nalog ýürüýte şol upravleniýa gaýynkylar şu giýje unit pul jemläp aýalyna şol täze kolleksiýadan aljak bolýar. Şoň üçin Hıdyrowyň elde genok daşuwy seretmäne. Daşuwyň polisiýa başlygy täze gelipdir. Ola men täk aýalyna lifçik türsüg jorap diýdi, zat diýdi, o zatlar almaň derdinden täze gelen vilayet polisiýa başlygy şul wezipä gelen üçin kän gözi açylmak, seredip bilenok daş döwrüne. Howa onu açnoýdan geljek 100 manat, 200 manat näçe berýänem bolsa günüňe bilemokda. Şo pullardan hem onu mun almalylar. Ola menni vilayet polisiýaň başlygy wiejime uradandyr. Näme üçin ol pul berenok naçno işlenimi? Näme aýalyma lifçik türsüg almalýam şu sezon? Ýa-ni men aýalym oň mun aýalyna seredip oturmalymy? Şoň üçin baryň pul dakyň alqaýdyň diýip şeýlik goýberýär watandaşlar. Atlar näme diýdiň aýankylaň bergen diýdiň? Onsoň Ädreler. polisiýa işgärleriň atlar. Mergen Määt Nazarow, sülçü bolup işleýär. Ruslan diýenem bar, Igarowman bar, ikinji ady Mergen diýär. 70-98-10 watandaşlar. Primoy. Ya. Ni şu polisiýalar bir gorumol polisiýalarda ha ejenke näme diýip duran polisiýalar biri halky aslına seretsen asudolugy gorýan polisiýalar şular watandaşlar. Allah wara şu Türkmeni şu beladan diýmek nesi wesno wara ýaman işiňiz günüňiz kyn Hudaý bar. O arkasy bolan ýaşar, arkasy bolmady gomara sürnüp gider ýörürsiňiz aýag almasaňyz mesdaýda. Daşuwda bolan keçen wagt. Hara o bir jaň edibiljeň, ýöne şu jaň etjeň, mara mesdaýda ertir gün saňa minnet etmese zat bilmedim. Ertir gün senden bir zat haýşdyr, o neder, bu neder, saňa minnetlidir. Düýne için kösenip gördüň däme diýer ýa işden kowlar, bir zat bolar, güni ulaşor, onu senem oň diýen etmersiň olun. Şo wagt ýakdadyr size. Şo adam iltide näme edip gördüm, şey geldim, bey geldim diýip. Olam minnetli däre şolam.
Onun näme üçin biriniň minnetini çekip ýaşalyň o da gaýga ýaga galalyň agdy birlik bilen onu çödeliň meseleni. Adalaty getireliň o ýurda. Adalat bolmasa ýaşap bolan o adamlar. Naçnoylar, yine geldik naçnoy meselesine vatandaşlar. Naçnoy meselesini Aşgabatda da şeyle, naçnoy hemme adam açıp bilen o, pul berýän işlediýän, pul ýok işleden o. Yani naçnoyam açmaly, pul goýmaly, işletmek üçin pul bermeli. Ýöne ene şu molim diýilen haramzadan dosty we mekanik mirkili bayram äň we bayram äň ýegen. Şonuň arkasy bilen ana naçnoy işletip berdi. Şu wagtdan täze naçnoy açdyrlar etdiler. Hemmesi işleýär vatandaşlar. Gurban Gulynyň garyndaşlary, zatlary özleri arenda berýärler, naçnoy markasyna durýar. Kelle geydiler o ýurda vatandaşlar. Eden net böler o, men aşak diye edenim etçek diye. Näme üçin o bular ýalyk zatrylyp berýär ýurtda? Haçan biz o deňlik bolmaly ýurtda vatandaş, deňlik bolmaly. İn bolmanda haçan meýleşni bir zatlarda magazin näme o naçnoy açyp goýber da emmesi işlesin. Oy kafeleri işlesin akşam. Bolýa spirtnoy içki sattırma, uruş bolýa diýsen, dawa bolýa diýsen. Oy işlesinler. Nalog töresinler ýurda. Näme üçin sen adam saýlaýan? Serdar Berdimuhammedow. Näme üçin sen kanunlar garyndaşyňa değişillämi? Gurban Guly, haramzada. Atagana diýär bilýän o bir gaýrat. Atagara ýaman gowda aýdýar. Atagara uğratýar vatandaşlar. Bar planet eýtip, ýöne garyndaşyna da onlaryň sözi geçen o. Ay bersene bu. İnşallah men aýdarym size. Men geçenem görkezdim men naçnoylaryň nirde işleýändigi barada. Naçnoy kafe, naçnoy bilyardy, şamelek bilyardy diýsen Ebu Bekiriňki işläp ber. Näme o barıň da erkek görseňiz diýenlere garyndaşlara barıň da. Näme üçin olaryň naçnoyna baraň da ha? Ya mir 4 ýubileyindaky hajynyň naçnoy bar. Barıň şota erkek görseňiz, gaýratyňyz çatýan bolsa. Vatandaşlar hemmesinden naçnoy başlyň. Ýöne bir garyp bir gelneje şygyzy bilen geçine inip eklene inip magazin açýarlar, bir kiçijek zatlar satyp berýärler, o haramzatlar şolaryň gününe goýanoklar. Näl bolýar adamlar durmuş. Haçan biz beýdip egilip ýaşarsa, bular egilip bara oňurgasyzlar öwrenipdirler, yalla kylyk edip günü görüp. Bize de şonu öwretjek bolýarlar, yalla kylyk edip oňurgasyz ýaşap, biri-biriň öňüne egilip. Näme üçin biz olaryň öňüne egilmeli? Bize kanun esasında bolýan zatlara göz yumýarlar. Kan palojny zada gelip nalog takýarlar. Ýöne 5 saat goloýyny naçnoy işläp ber, şoňa degen oklarda gelip bir ýaş gyýda degýärler. Näle bolýar adamlar, mene bilem oy. Aýdyber Nur aga. Taleba. Halk şu wagt şondan gorkup durda, gorkup berler şu wagt. Näşe haramzada rejimden gorkup berdi. Birlik kılan soň wara näme üçin gorkupdyk şol gorkunç zatda elemekene zat diýip neme derler hem. Wagt gelende ne nesip bolsa. Bir derek gorkup dursa şondan nip bara. Gorku gorkunç. Gorku var. Bara diýilýän Gorku diýilen zat ýeňmeli ho, özüňi ýeňmeli. Bir günlük var oturunda pikirleniň, men gorkýanym üçin men başyma näme gelýär we men gorkmasam men başyma näme gelýär. Maňa inanyň şu gorkýanyň üçin siziň başyňyza beter zatlar gelir. Gorku diýilen zat aýyrmaly adamlar. Aýryň o şu gorkuny özüňiz ýaly adamlardan gorkmaň. Kan garankylyk gorkunç zat diýip gorkuzýarlar, şo garanky bolsa gorkunç türedýäň-de. Ya bir jaýyň tibede çykyp bolsa şo garanky bolsa gorkunç türedýäň tibede açýaň ony hiç zat ýok şonu. Halkam şu wagt bilen okda şol zatlaryň gorkunç däldigini. Şol aýrylan soň bilerler neme. Näme üçin gorkup dur şondan diýip. Hakymyz bir wagt talap etmek gerek diýip. Gaty dogry aýdýan vatandaşlar beýle oturmaň aýaga galyň diýen aýaga. Bu watan halka hyzmat etmeli, watan halka hyzmat etmeli, watan şonu unutmaň. Haramlar özleri oturýarlar. Özleri. Düşünýäňizmi?
şu haramzadany ýokutmasaň gün ýok. Hiç kime yılan mün devri çakya diye şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Şonuň üçin ýokutmaly adalaty getirmeli. Adalat gelse hemme deňlik bolýar ýurtda. Hemme adam bolýar. Arkaýyn işiňi edip bilýän, aç biznesini etsen hiç kanundan çıkma, hareket etmeli. Bolly. Vatandaşlar. Şonuň üçin şonu aklınıza koyun. O korku diýen zady aýyryň. Bir gezek ayağa galaly. Bolly yatırdykmy, ýokutdykmy şunu uturdy ondan soň. Adalet bolan ýerde hemme zat hak hukuk bolan ýerde hemme adam deňlik bolýandyr. Vatandaşlar, onu unutmaň. Düşündüňizmi? Ay hakymyz go iýdiler, kelle aýdylar aýurdy. Onu üsteden etdilik. Hakyky kelle giydiler, bu haramlar var ha. Hakyky. Hiç çydar ýanlar bulary. Bulardyň var ha inni hereket edende öňünden gelen näme gelse çykan var ha ýakyp, ýumrup, döwüp ötmeli diňe. Ýakyp geçmeli. Nepal'dan beter etmeli. Nepal'dan var ha. Ziyanı yok. Bir 2 ay, 3 ayın içinde dikleriz yönü. Yetkilerimizi yönü şu rejimi ýokutmaly. Ökman suratta. Spartak. Eşitýänmi bu litgeler bilen uğurlayan puluna känel rol. Yok känel o doğru aýdýan bularyň Kän bolmaýar. Oğurla oturan pulları yaman kän bularyň ho döwletiň pulunu al bizim halkyň pulunu oğurla otur. Halkyň pulunu halkyň. Ho. Senin meniň hakym bar onda var her kimin. Halkyň. Allah belaňyzy versin sizin ara. Haramzadalar sizin ara Allah amin. Dozokta yanın dozokta haramzadalar. Dozokta. Şu tohum var ha. Dozokta yanın. Ay dozoga gitmäke de ýanmaly şolar ha. Yanar. Nesip bolsa. Bulara sebäbi Politseýski akademiýada normalny ılym beren oklara, terbiýe, bilýän etika, näde gürleşmeli adamlar bilen, fizik gürleşmeli raýatlar bilen, ýoldaş raýat zat diýip jelep sen apaňa da deýin, ey watandaşlar mene bara, men türmedäkileri pikirlenemok, bular şeýle jenaýat işi etmedi adam bilen şeýle gürleşýän bolsa türmede nämeler bolup böler, Allah gorasyn watandaşlar, türmedäkilere gynanyp gitdi. Mara bir momentde türmedäkiler ýaman gynanýandyr. Ol Murat Düşeýemow tagyny, Alisher Sakatow bilen Abdullah ýerde Türkmenistanda bolsa Allah gorasyn şolary nämeler etýänler watandaşlar görýäňi da günäsiz adama şuraya söýýänler, daşlap otyrlar. Daş alyp biriniň öýünde daşlaýarlar. Ullukan adamlar o, haramzadalar. Aýdar ýar söz ýok. Aýdar ýar söz bu torda hiç gelek. Bular adalaty iýdiler ha, bular adalaty. İyi koydular haramlar var ha. Haramzadalar. Ey bolýaly. Hakkımızda hayırlısı. Bilemokda inşallah. Günne efir edýäs inşallah aýtdym watandaşlar. Günne efir Allah'ın izni bilen bir gün men, bir gün Nuri, bir gün Maral günne efir edert inşallah. Doğru Nur ağa? Ayağa alyançak efir edert inşallah. Günne ayağa almalı vatandaş. Başka varyant yok var ha. Belli günü yakın aydılacakdır inşallah vatandaşlar. Allah'ın izni bilen. Amin. Amin. Oo. Başka varyant yok. Al katsa ursallan karaş ýaşaňa. Oo. Aýňany gara. Bilýän del. Bilýän maňa şu bir näçe sanak ýyleşimiz bilen gürleşdim. Aýdýa o. Açlyk ýa kösençlik diýe adamlar köpelipdir, ölýänler, dar etýänler. Bizime bar şol radioaktivni zatlar bar. Gömülli der o. Hawa şol ziyan berip otyr halka. Hawa. Şol radioaktivni atxotlar gömülli zat edildi. Şolam adamlar ölüp otyrlar. 60, 50, 55 ýaş, 60 ýaş, mapşe kän ölüm.
Ölüm yitimken vatandaşlar, yamanken. Türkiye'de anarda berdi. Hani daşyly ürtdi gidiýäňiz, ölýäňiz. Çerede ölýäňiz ha. İn bolmany degen bir daha düşünýärsek bolmazmy? Degen bir daha düşün, vatanymyz üçin. Niyete bagly hemme zat vatandaşlar. Bizim niyetimiz näme? Bizim niyetimiz yurdumyzyň parahatçylyk ýollary bilen asuda bir şekilde halkymyz ayaklanyp, köşkün öňüne baryp, Gurbanguly Serdar Berdimuhammedowyň wezipesini terk edip, halkyň öňüne jinaýaty çekmeli bolar vatandaşlar. Edilen ogurlyklary, zatlary gördüňizmi? Oguljahan Atabaýewiň täze alan samolyotyny. Ha? Gördüňizmi vatandaşlar ya, görmediňizmi? Seredin abi siz kösünüp oturýarkaňyz, çağalaňyza derman alyp bilmän, kösünüp oturan wagtyňyzda hökümet kömek etjek, zar etjek diýip bular haramdadylar, öz keyipleri sapat üçin samolyot alyp berýärler vatandaşlar. Samolyot. Ana TGK näme şol Anpodatda Türkmen News'ta çykdy. Görün vatandaşlar, görün. Oguljahan Atabaýew özüne şahsy bir samolyot, büdjetiň pulundan aldy vatandaşlar. Öz jüýsünden näl? Pikir etmeň, olar öz jüýsünden bara daşy bir çöpem almaýarlar o. Gurbangulyda bir samolyot vatandaşlar, täze. Serdarda bir samolyot. Oguljahan'da bir samolyot vatandaş. Näme aýtjaksyňyz? Yurdumyzyň pullary kim kasaba soraýar şu büdjetiň pullary nire gitýänligi? Hani biz halk bolup näme üçin bilemiz ok? Biz bilesimiz gelýär. Nire gidýär biziň yurdumyzyň puly? Biziň büdjetimiziň puly nire gidýär? Bize açıklama berin. Doğru dämi Nur aga? Hani sen gurlaýan oga Nur aga, nirde sen? Nur aga gitdi diýär. Men äkýän ykdysadyýetden düşünmek ýöne şu zatlar belli bolmaly vatandaşlar. Geçen Nur aga aýtdy birje şokolad alan üçin bir çilowny suud etdiler o Ýewropada. Milyonlap pullarymyzy alyp otyrlar vatandaşlar. Milyonlap samolyoda giden puly. Kirlenip oýlanyp görüm. Milliardlap. Bir samolyot $1 milyon, milyon, näçe 100 näçe milyon dolar badyr, 200 milyon, 100 milyon bilemok näçe. Şolar ýalak vatandaşlar. Bilemok pikirlerini görün, daşary ýurtda sergerdan bolup oturýarlar. Bular biziň ýurdumyzyň pullaryny, çağa pullaryny, invalidlere, balnoýlara. Akazyýça şonuň üçin ekenler 10% näme üçin galdyrmadylar? Demek Oguljahan Atabaýew samolyot alyp berjek bollar. Şonuň üçin hem 10% aýlyklary galdyrmadylar. Çağa pasobiýalary üçin 10% galdyrmadylar. Ondan soň talipleriň 10 pullaryny ne şu pullan samolyot aldılar. Näme düşünmedi ýalak näme bar vatandaşlar berdi ha? Bamy düşünmeýän adam. Gelin de vatandaşlar gurulaýan da şu adamlar efire gelip aýdýarlar, gurulaşýarlar. Täzeler gelin, pikiriňizi aýdyň. Seret eğerde sesiňden tanarlar diýip pikir etseň, futbolkany alýan, futbolkany şeýle seret, şeýtýan, şeýle. No, ni prosto görkezýän näse, seredin. Şeýle goýýan futbolkany, trapka goýýan. Öňe atyp gurulaşýarýan. Sen sesiň ýapylypdyrmy? Başla. Haramlay bular wara haram. Mikrofon ýapyp talip. Entäm diýen Amerikadaky polisiýa, berdäklerin güwüne etmek söwün bolýar. Men bir ýerdek ýolly galamda trakta. Ol kiçi maşyn sürýärdim, kiçi trakty. Tekerim çalşmaly, jaň etdim 9 bir. Maňa diýdim kömek gerek, birini urutup bilmersiňmi diýip gelim ol. Polisiýaň işgär gelip tekerimi adetde o kömek etdi. Polisiýaň işgär o jaň etdim o kömek gerek diýip. Bul haramdardyr, adam daşlap berler ha. Siz goda aşlamalar, siz var ya haramdadylar. Bir gayrat o. Bular var ya näçe diýseňem, binamsa bular eşeň hamynynym ýogyna bular hamlar var ya. Owa.
Koşulacakları yok mu? Gurlaşan da var. Allah ulu gelle. Videosu var eğer video çekmeli inşallah. YouTube'da koyacak görürsünüz inşallah şu efiri. Assalamu alaikum hanna. Ve aleykümselam. O mu yağdırlar? O Xudoga şükür. Menda bir fikir var da. Aha. Ali, şu video çekinde belki Rusça aytsaň başga döwletlere eşitip diýip korkar diýendi. Diňe Türkmençe Türkmenistandan başga düşünen oga. Rusça liba başga dilde. Gellik herden ki anlayamam. Türkmençe gürleýän, Türkmençe diňe Türkmenistan düşünýär, başga ýurtlar düşünen ok diýip bolar. Näme etmeýärdi hiç kala? Reaksiýa ýokdy. Ay başka devletler düşünenden sana peyda getirip yatası yoklay. Şonda da olar pikirlenýär da. Öz ýurduň içinde näme etip dur diýip. Ay bizim Türkmenlere çağırış et ya tamam başka yurda çağırış edem de o. Yo başga dilde gürleseň ýani olaram Türkmenlere çekilýär. problema tamam başka yurt çözecek o da ne çeýil bolmaz çözerler. Ýalar o da şerurduň adamlary Türkmenistanda ýaly ýaşaýan. Tamam. Benim bunun fikrim etmeden mene utonýan satın oğlum. al ýaly. Men utonýan oğlumlar, men başka adamlara ýanyna görüşümde da dedimde utonýan men käbir soralar, soraýarlar. Şolara jogap berip bilmediğim üçin utonýan. Aslında utonmaly men başardygymdan göreşýän şu görüş rejime garşy görüşýär adetýär. Ýöne käbir hakykatan utonýan täbäbi. Klowunçylyk diýseň bizde bar. Haramdadaçylyk diýseň bizde bar. Hemme haramçylygyň başyna gurban goly. Şol etdirýär hemme zady. Serdaram öwürlük adam däl, ýöne serdar näme de bolsa peşke da kakasy serdar gol çekýär bar kakasyň öňüne ertýärler bolýan kakasy halama salyp ýurtup köýberýär. In berkse şu wagt Hydyrow bilen hem konfliktler var içeri işler ministri. Gurban goly şonu aýyrjak bolup ber. Serdaram kakasyna garşy gidip dar edip ber. Ýani şu Hydyrow aýtmajak bol. Ýani görürsler şu taýda. Biri bilen pikir var edýärler. Ýöne bu zatlyň soňy bolmaly watandaşlar. Eğerde soňra çykmasak bizden soňkular gaty kösenerler watandaşlar. Yani bir zady bilmeňiz gerek. Madagaskaram düýün ayaga aldy. O Madagaskar daşy wara. Ol multiklar zatlar wara Madagaskar görýän şu taýda çekilýän multiklar. Ine şu Madagaskarın halka ayaga aldy watandaşlar. Näçe entekçiden bola biz? Näçe kösençik görmeli biz ayaga almak üçin. Ha? İngilizce gurläp utonýan mene oşul başka ýurtlara aýtmany wara bizim problemalary. Başka ýurtun adamlara mara ol bize görýär, bize seretýär wara diýär, ey bulan özündendirler diýär wara. Näme häzir Birleşen Milletler Guramasyna baryp arz etýän bolyn. Halk normal ýaşap ber näýleli ýok. Ana gulýarlar ýerden gitýärler, akşam ýele şäher asuda bardylar ana arada awaza. Silemadylar o sizi, silemadylar, atellerinden çıkardylar. Puluňydan gaýtarmadylar. Atele geldi delegasiýa 5 internet açdylar o. Keyip sapa sürdüler, bazara bardylar, bazardaky 50 manatlyk, 60 manatlyk zady 10 manat sürem bolup, hamala 10 manat satylýan ýalyk. Göz görteli ýala söz diýip otyrlar. Siz hem oturup bara lapşa barny ýeňiz hem görýän adam kabul etýäňiz iň gahyrmyň gelýän zady. Kabul edýän garşylygyny bildiren dok. Watandaşlar näle bolay bolay. Näle bolay. Belli Bir ýurtda bar spektakl oýnak gaýdy bilýärler da. Howa. Biz näme klown näle biz adam biz bir can lan ya Allah Taala yaratan bir can. Canly bir adam pikirlenip bilýär. Bizim beýleki yaradylan zatlardan tapawdymyz bizim pikirlenip Allah Taala bize pikir berdi yani düşünüp bilýänimiz üstün kıldy bizi beýleki canlarlardan yaradylan hemme zatlardan haýwanlardan tapawdymyz biz pikirlenip bilýär, zat edip bilýär. Ve bir pikirlenip görmeli arasynda bularyň edeni ziýany näme biz üçin? Bular şu zatlar näme üçin edýärler? Näme üçin polisiýa şu zatlary edýär bilýänmi?
Ertesi gün jogap bermeýärler, şonuň üçin edýärler. Ertesi gün bularň arkasyna durýan adamlar bular götlerini ýapýar watandaşlar. Şonuň üçin bu zatlar dowam edip oturýarlar. Adamlar bir daha ne düşünmeli wagty geldi. Olam şol ýurdy diňe Gurban uly bilen Serdar iýeni ok, gynamsagam başga da iýenler wa, iýjiler wa. Şo iýjilerim şu wagt aşakda kommentary ýazyp oturýarlar, şo iýjiler. Şular men eger çakymçak bolsa belki $1 milyon dolarlyk biýlerler-de häzir edil häzir ýaşap oturýarlar. Siziň hasabyňyzda, siziň hakyňyzdan baýadylar şular. Halkyň hasabyna baýanlar. Gelensiren bolup watany arkada bilen deňe diýip goýdular. Watan bilen arkada deň bolarmy? Siz näme bilen näme deň awatyrsyňyz o? Watan bilen arkada kim olsaň o ana arkadaňy çym olsun çykaryp ana unitada näme diňdiler? Näme bildiňiz o? Peýgamber diýen baraw üçin arkada Nura. Ya özünü gorap bilýärmi o siz onu gorajak bolýaňyz da ol özünü gorap bilýärmi ol? Özüne aýdylan datlara jogap berip bilýärmi ol? Ha? Siz onu gorajak bolýaňyz gaýtam. Yani şu haramzadalaram şular bilen bile iýenlikler üçin bilýärler prekrasno ertilkun halk ayağa galsa kontroldan çyksa hemme zat şu haramlar gazanan uğurluk eden öldürmüşlerini riske sokup bilýän bularam riske sokup kazandylar ýona. Oňa ýidirdiler, moňa ýidirdiler, moňa ýarlakylyk etdiler, moňa ýaladylar. Şeydip kazananca jaýlaryny elinden gidiresler gelen ok indi keypini göräýmeli bol tam aktivizm diýip bir zat öwretdi bilýän bulaňam durmuşuna zehir berip otur bular. Şoň üçin minni bular şo gerek bolsa atak etmeli, killer uğratmaly bolan ýöne şulary dudurmaly diýilen bir kanun herekete geçip uğradylar bilýän adamlar. Yo, özleriniň änni berere jogaplary ýok. Yüzüni açyp gürlerlik yüzlerim ýok. Awa. Şoň üçin adamlar siz esasanen bizi dinleýän halkymyzyň içinde baý bol, garip bol, wyjdanyň bolsun. Halala harama hormat koýan bolsaň biziň ýanymyzda yer almaly. Halala harama düşünýän bolsaňyz. Ay halal haram tapawdy ýok, iyi oturan bolsaň tagam sen biziň aramyzda goşulyp bilmeýän. Onu ýaly adamlar goşuljagam diýse goşulyp bilmeýär. Olaryň ýan wyjdanam zaýlanýar bilelikde. Yani men şunu çenni şu 5 ýylyň dowamyny aýdyp biljek. 5 ýylyň dowamyny yekejede de şu halaly haramy Nura taýgaryp awa surat unutazak surat aramyzdaklaryň içinde haramy el goşup biziň aramyzda goşulan ýok. Haram bilen halkyň haky bilen baýanyň biziň aramyzda goşulan ýok adamlar. Men aýdaýyn bize goşulanlar diňe fakirjik halal rahmeti bilen gün görjek bolýan, maşgalasyny aýlajak bolýan, kyn günlerden geçip ýören paltasy daşa degen, şular goşulýar biziň aramyzda. O bireli balla bireli gaýmakda haram ýip görenler goşulmady biziň aramyzda. Ne şu taýdan bilse bolýar, bu gariplaň haky iýleniň dawasy beýle. Şoň üçin gelin goşulan adamlar, onun biziň üçin etmäň o, Nuranyny talip haýyşdyň üçin etmäň. Özüňiz üçin ediň şonu. Öz çağalaňyz üçin ediň. Geleceğiňiz üçin ediň. Nuranyny talibiň sen näme Ýewropada birim, Amerikada bize hiç kimin kömegine mätäşdigimiz ýok Hudaýa şükür. Biz size kömek etjek bolýar. Siz eger şunu pikir edýän bolsaňyz, Nury bilen talibi gerek ýalyklay diýän bolsaňyz ýalňyşýaňyz. Awa hiç ýyl görünmän ýitibemgidi bilýär eger siz islemeýän bolsaňyz. Biz siziň hakiki kösenip göreninizi görüp şu taýlarda adalatyň, demokratiýaň barlygyny görüp sizem şu gowunlary ýetirjek bolup edýäs. Behwit ýok şu işte men size aýdaýyn. Behwidimiz ýok. Käbirler behwit pul üçin edip bilmejeňiz men 100% bilýär. Bu iş pul üçin ediljek zat däl. Bu tema watan temasy. Watanymyz bir iki tane haramzadan eline düştü däni men şolaryň o işgärlerini soýup oğurluk edip haramçylyk edip sizi kötäp otyr. Ne bulan polisiýa ýerine, ne bulan işgär ýerine, ne siz bilen gepleşmän oraya, ne gepleşek bolýar, barardyň nire etirsiň şoňa etir. Asmandan çekdi ýa.
Arkadaga arda yazıp diýen bolun arkadaga däl o diýe, oň atasy bara diýe, şoňa ýazsana diýe, atasyna ýaz diýe. Arkadaly Serdara ýazmada diýe, arkadagyň özüne ýazsana sen diýe. Diýýämişler de arkadaly Serdarym arda ýazjak zat diýýämişler bolun. Bara o arkadagyň özüne ýazsana o sen diýýämişsin. Prokol tutýarlar gaýta. Prezidentler hem o nimeler hem silap baranok orgun işerler. Ey bu anarhiya o bulo. Bu kanunçuluk däl o bulo. Bir organ işäri ýa-da bir hekimliň işäri şunu diýilýän bolsa da bu kanunçuluk däl bu anarhiya diýil. Bu tuýda anarhiya gidip dur. Ne aşaky diýip peli ýokurky silýär, ne ýokurky aşaka diýen etdirbilýär. Edinetdilik bolnoý. Awa. Assalamu aleykum rahmetullahi ve berekatuhu. Emme gitjäňşi. Aleyküm selam. Zaten çık kanal diýdi. Yok dinleýänsi. Dogry aýtýaň Nuraga. Mene bilem o vatandaşlar, mene hiç gerek bara. Arada Alişer bilen Abdullah'nyň meselesinde wallahi diýen bir gurama bar bolsa hemmesini uğratdım da. Bir gurama bar bolsa uğratdım vatandaşlar. Hiç gerek ses hatyra ýok. Bu diýmek näme vatandaşlar? Hiç kimden hiç bir zada garaşmalyň. Diňe özümüz bir zat etmesek. Tereden var. Bul guramalar, zatlar hemmesi dilde uçup bara bular görnende bular zaten molyalar sanksiya diýdi, olýdy, bulýdy görnende. Ýöne görünmeýän arka fonda vatandaşlar bular hemmesi dilde uçýarlar. Mesele serioz aýtdym. Bu zalymlyklary görmän, bilmän, eşitmän galan ýok. Görüp oturýarsyňyz. Salamu aleykum Türkmen doganlar. Waleykümselam. Waleykümselam. Men aýony ýanky polisiýanyň videosunu görüp telpek koydum. Waleykümselam. Ýaly edip halk bilen gürleşýän olsa diýip durýar, biz gelip dursa adamlar insan kastan opa. Düşäýin no. Düşäýin o bir daýyn pek ýarşynda gördüňmi talip ýakasyny ýyrtyp aýal maşgala diýen almaşgala emjigini görkezip oturýar o. Uturdu. Ey diýip durýar vatandaşlar hemme düşäýin insan kastan opa şu. Men daýdyn. Bundan arayın gidecek oldu. Onunla yok. Ey pek açıyno vatandaşlar o beyaz ceza açıyno o. Belki bir Nura bak söyledim gol ya Nura. Şu başlanmalı molin var yöne hiç şeyle başlamana bir yavşalga gerek bilýän bir arkana durmaly şu taýy. Hemme şu oýlanşdyrýar. Ha o yetmeli zaten. Nura var. Şu tuğrukdaki ýalaga dip çykýanyz ene şu tuğrukdaki ýalaga dip. Ene. Yüzümüz ýapýanyz maskaga ýaňyz 10 tanak bolup ýejeňä 50 tane adamyň urup bolýar ha. Diňe 10 tanjak bolup köçe çyksaň, şular ýalak bolup çyksaň bir taýýarlykly joglanlar bolup çyksaň 10 tanak bolup bara 50 tane gaýyny PPS patradyp bolýar ha 10 tanjak bolum edip bolýar ha. Olara gerek ýaly gurban bolu. Olara param ýoturan postu gerek. Şolaram ýykylýan bolsa ýykylsyn niýe ha. Şolaram haýyjak bolsa haýyjak bolsa edil onam bolmaň bir 50 tanjak bolsaň ozaýyn bar ha. Men şaýdaýyn o siziň öňüňizde çykyljak ýok. 50 tane bolum. 50 tane kadar merde olan nujeli tutuşturmasanan çykybilen doga 50 tane. Şonu gören bir 10 tane adamın boşulaýsan bolly 100 adama ýetibilseňiz bir şeýle tolk bolýaňyz ho. İziniz Atalyon bolýaňyz bar. Halk çykýar izinizden. Ey bir rejim ýykylan soňa gahrmana köpeler berdi bar. Men onu etdim, men bunu etdim. Soda o müňünji 1001 bolup çyklar kän o bir de 1001 bolup çykjak gerek ýa bir de bara 50-nji, 100-nji, 300-nji, 500-nji bolup çykjak gerek. Bir ýurt bolup güzel 500 adam. Serhat Nura bagışsa söýdüň gol ýana Nura. Şoňa bir sebäp gerekse, men iň berkisi sen gelmeli şorik. Ana dawa jemlemeli primerini diýen Nura bagışsa oýun gatyrmada. Ya da men çykmalda 10 adam jemlemeli, dawa ýöräli. Egerde şu näme ýykylan ýagdaýynda men bolmaly. Bolmy ýykylmak ýagdaýynda men siziň arkaňyzda durmaly diýen real bir adam gerek. Ýokdam
Ýöne dünýäne hiç kim 50'de 100'de tapawut ýok. Jemlenip bolýar. Bar adam bar durýan bar. Adam gerek diýen arkaňda durýan adam gerek diýeni de näme üçin o watan üçin beraýalyň o berilmeli. Bolsa bir töle bar. Näme üçin ýani birimine şu wagt edip oturan işimiz riskli işlere de oturýar wara. Mundan 3 hepde menen bıçakla atakada uğradym. Şuýda ýani düýnüme aýtdym men etýärdim. Yani bizim şu zatlara riske girip oturup meni yaman adres yükköttüm yine ucu. Ve gözleverine ne şakallar idimden tapıyorum itler, gücükler. O gallancadan gözleverine ejeng taparsınız ne var. İnne de o meni hayti yurtdum ama aytmayan men size. Şakallar arkamızdan gelýärler da o mertler çor öňden gelýär kaşka. Sen nurumay men sen gözlep görünüp öňden gelýär. Mert bolla gelaýyn bolmandy. Ho, ya talip men sen gözläp gördüm diýdi, öňden gelaý ejjeň. Mert bolup gelýär. Bir arkadan gelip bıçak sokup kaç gitmede var ha. Sukan çağlar. Ýygymy öwürlüm men zıppuny berdi ara. 2 sekund eglenen bolsa tutýadym men oň ýakasyndan olyn ýygymy öwürlen wadyma kaçyp gitdi dara oğlum. Sukan çağlasy. Ina bular şular ýalak edýär, özlerim bar, özlerim bilen o bir nura diýerler başga milletler. Türkmenem däl ol. Gelenem Türkmenem däl. Yani Pulçini diýerler. bular da mertke o adamlar o şoň üçin eliňizde barny ulanaýyn o bir ýerden doň. Tapýaňyzmy? Hagruşyk tapyň doň, bolmasa tekizläp çykyň bir gapdallan. Edip bolýandra özüň gasmana ay satça görüňde we ýöne eşitýändir. Özüň asapdyr, özüň oklakdyr, özüň nämedipdir ejim. Ýa hayran bar. Olar ýalakda iki tarapyň deňlän bolsaň, giden bir ýanyň bilen bir 5 olsan musurlar amal gitdi. Beýlekilerde sapak bolsunlar. Wezipeli adamlaryň aýallary jaň etýärdi käbirli. Aýdyp beri erleriň ey ayağlarını yiyip durursunuz o. Ayağı erinin pısı pucurluklarını ayıp veriyor onu urağa. Vallahi diye. Näçe? Huday var o Allah şayada o. Malades yani halala haramı söýen ayal bolmalylar. Adalatın tarapynda diýer Talipçan. Vallahi diýen vatandaşlar ayağlar çykyp urady maňa o erlerin aýdyp oturýarlar erinin edýän zatlaryny. Görýän vatandaşlar adamyň ýüregine bara birazjyga merhemet, adamçylyk käfiýeti zady bolsa bara gerekli zady edýärler, öýlerim zady edýärler. İnşallah garaşyň tek aýdyp oturýarlar. Gaty gowy informasiýany paýlaşýarlar. Öňküsi ýalam birje video çykarýarlar, gönýärler edýärler. Men diýene jana çekdim. Vatandaşlar ayağa almakta korkmalılar. Düne yürümeli. Ho bir 10, 20, 50 adam bolsaňyz bolly ýyzyňyzdan çykýarlar. Ho elinize bir dubin kalyň içiňize salyp izläp yüzüňizi daň apadyň. Elinizde dem çüýşeli benzin bolsun. Yakın gelen zady bara yakyp ýöreň. Yakın. Polny yakyp gidin. Ýöreberin. Şöyle bolýar ayağa alyp kalýar şonna. Bu ýaşulyny gördüňizmi? Videosyny vatandaşlar videony aýrdypdyrlar, haramzadylar. Seredimi o? Hormatly Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhamedow bize ýüzlenmäli mejbur boldum. Ýagny men Maro vilayatynyň Murwap etrawynyň Göýektepe geňeşliginde ýaşaýjy. 1940-njy ýylda dowlan Murat Muhammed 86 ýaşynyň içinde. Benim häzir wagtda pensiyada işlendi urlarym. Murwap etrawyny koýbaşyp. Häzirki Murwap daýan birleşiginiň näzatır bolup 50 ýyllap däme çekdim. Ýöňkü zähmet veterany. Türkmenistan döwletine garaşlyk alanyň soňam zähmet veterany bolup, şuňda çelli daýançylyk bilen meşgul bolup geldim. Men Göýektepe geňeşliginde 1940-njy ýylda dowuldum. 1959-njy ýylda maşgul bolup, bizim 4 oğul 2 kızımız bolup, şol geňeşlikde ýaşan, men öz oğlum bolan Muhammed Muradow Çağrı Murady maşgul edip, garşylyk tarapyndan
mellik yer alıp verdim. Ben onu özümden arsına ayırdım. Arsına ayırandan sonra benim gayet gelinim Muhammed Murad ve Oğul Sadap benim mellik yerimi kalp takım ettiği adına geçiririm tamam. Bu meseleni, o arşırlığına, etraf prokuraturasını, etraf kadiyetini yüz tutup aranımda da, etraf hakimliğin değişliği ulaşırlarını yüz tutanımda da, etrafın değişliği ulaşırları, onlara netice çıkarıp vermem tanrılar. Mara velayetin hukuk koruyucu idarelerine yüz tutanımda da, netice çıkarıp vermem tanrılar. Türkmenistan'ın baş prokuroruna, yukarı kadiyetin başlığına, Adalet Ministerliğine, Türkmenistan'ın meclisinin başlığına yürütüp netice çıkarmadılar. Size yüzülmeyene size yazan arzularımızın, hormatlı arkadağı herdarımız. Size de bir neşeyle yazan arzularımız, size elinize kovuşmadılar. Benim şu meselemi, adaleti şey vermenizi, hormatlı herdarımız, sizin hormat bile naci diyarın. Hormatlı arkadağı kahraman herdarımız. Sizin canınız sağ, ömrünüz uzak, alıp barayan devletli işleriniz revaç olsun. Sağ olun. Deredin vatandaşlar, yaşlı görüvli var ha. Hemme yerik yazdım diye, polisiya yazdım, hakimliğe yazdım, en sonuna çıkılığa deyip baş prokuratura yazdım. Olaram meselen çözmedi, ondan sonra size yüzü tutmalı oldum. Vatandaşlar, neçe sanık iyileştirme durca prokuraturada da arda yazıyorlar. Neçe sanığının işi çözülen ok. Kim işliyor şu prokuraturada, polisiyada, kimin bahbidini işliyorlar? Erde yankı haramzadalar yalık, magazin açıp bölenler, kovulayan bortalar, onunla bizi gelip öldürseler hem ertirki kim hatamı sorasın? Hiç hile halkın bahbidine, hiç taat iş eden oklar vatandaşlar. Hiç hile. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Bular yalık yaşlılar, bu ertir var o dünya etmeli. Bu yaşlılığını beğendirip yaşamalı. Çağları haramzada olsa, zat olsa, çağları gov derler, ne meçek? Ne meçek? Bu hükümet bu adamın arkasında durmalı mı? Bular yalık geceyden arkasında durmayacak korsan, kimin arkasında duracak sen? Ey Türkmenistan devleti. Yankı yaşlılar. Halkı bilen vatanda. Yankı yaşlılar adar verýärmişler maňa maglumaty geldi dostum. Şu arada yankı yaşlılar 86 ýaşynda diýdimi 87 ýaşynda. Şunu adar verýärler adamlar. Yani Murat kesken oyunlar ağam. Yani bizim milletem var halkan kurbalar açık binamızda ya dayda çıkıp geplep dur ya yaşlı çıkıp geplep dur. Ne için özüm çıkanlar? Ne için biz özümüz çıkanlar? Çünkü garlar öňe sürýär ya heleyler öňe sürýär. Bizim erkeklerden niýerdaý men şonu düşünýärmi? Yani telefonu gidip bir yerinin başına 50 sanak koyup geçip vurmalı. Orada onu vasarıyorlar kamera çekke. Ya o an Türkmenler bilen ikisinin arasında söýüşler, motorlar baydagymda planladım näme. Ne için hakkın sorabilen o? Ýöne bir söýgen için o an Türkmenler gepmesen gowy ýeten o. Bizimkiler nähil agzy bir bol birleşdiler ay. Ya olay gowy ýetmeýänler diýlen. Evet, onu var ha. Ey hakikim adam, ne adam Müslümanım diyecek gel adam. Hiç açan hiç kimin mertebesini yani происхождение gelip çıkışını, dinini başka zatda üstüne hiç açan prim etmeyer, sevmeyerim, kemsitmeyerim. Ne hakik adam. Müslüman vardı men bapşe gürülecek gel. Olar Müslümançılığım yok, adam yok. Aramızda gynansak da olar yalak. Parazitler var, yani o parazitleri biz inşallah düzeldir vatandaşlar. Yine bir zat görkecek vatandaşlar. Seredin. Yine asuda asmanımızda arkadağlı kahraman serdarımızın alpar yan siyasetine halkımız inni eklenç deyip oğurluk edip başladı. Magazinin içine girip maskada adamı topulup oğurluk ettiler. Seredin vatandaşlar. Oğurluklar başladı yurdun içinden. Eğer oğlum. Kurtku gelin bulmasa hazır gene. Seredin vatandaşlar. Maskalı. Elinde zat bu çıktı gördün mü? Bir melekine manlayına. Ne bilin? Ne boy bir zat. Gördün mü?
Gördüğün vatandaşlar, ne yurdumuzun ýagdaýy, bulam işsizlik, açlyk etdirýär vatandaşlar. Nämesin adamlar, eklenip bilen oklar çağalar, näde beklesinler? Ey vatandaşlar, men hiç ýere bunu aklajak bolamok bu zady. Ýöne yurtdaky ýagdaýy kabul edin. Kabul edin şu zady uje görün uje gözüňizi açyň o. Nämeler bolup ber yurdumyz içinde? Gözüňizi birajyk dünýä garaýşyňyzy giňeldin. Daşary yurtlara seredin. Dünýede uruşlar zatlar hemme yurtda gidip oturanok. Düşünýärmi? Bir jegedek aýaga alsak wara bu haramlary tohumy bilen kowýasa o yurtdan. Vatandaşlar Bakın sonra tawal ya ha ýön çykyp. Men çünädir talibaga şol ýönemeni gowurlyk eden ok, iş ýok, häzir çaga serýänler ya öýünden bir ýer olsundur, pul gerekdir ya iýmeni bir zat ýokdur. Oňa agam o adam günäkär dälle, oňa hökümet günäkär. Başga ýurtlara seredýän bolýarynda bolup gören Ýewropa näýle isanatyň işleýän, nilik çykdan işläp bilýän ýollyjak gülýär, tebigaty diýjekmi gülýär, güjü pişigine seredip bizden näl atyp gapyp süsüp näçin biz Ýewropa ýarak ýaşa bilemiz oý? Ya biz ýaşamaz ýa näme onlary günämiz näme? Öýden 5 günlük dünýäler biz hakymyz ýokmy ýaşamaly. Hiç kime hiç tat ya uruşmaly, ya gırlaşmaly, ya atışmaly. Her kim öz hakkını sorasın, her kim öz talep etsin. Aslında meclis veya zatta kanununa geçýär, hemme zat hak palajyn bolmaly fiýal edip. Böyle şol işler için edilen o her kim juýsyn işdiýe gelen uje okuýan planeri giren, şol işte ogurlyk goý, ya plan zatdy goý. Yani çağalar fikrinçi dokunç klaslar utorýan boly. Okuwda okatlarny aýtýar. Okuw torda näçe manda ýurtdaşyna çykyp bolaray, nämet ya öýün prosenti goýup berler, ya elindäki maşyny prosenti goýup berler, ýa-ni gyzyl prosent alýa, ogulny öýärler, gelini gyzyl satýarlar. Bir ay ka ýaşaşmakada ya türkçe çykyp gitýär, ya orta çykyp gitýär, ýerine hojulgan bulaşyk gitýär. Nä şey ölýänçäk ýaşamaly biz o nä günämiz näme biz onlar bolar ýa. Senin günäň dost, senin günäň sen Türkmenistana dogulmagyň. Günä şonda diň. dım oturmak. Ýöne günäniň iň ulusy bilýärmi näme? Günäniň iň ulusy bolup geçen zatlary kabul etmek. Kabul edýär vatandaşlar. Hakika ýöne bu adam çyksa, näme çykaýsyn o kabul etýär. Oňa garşylyk bildirýänem ýok, ýenetýänem ýok. Bildiğin zapraka otursa durma. İyi sır bolup gitýär adamlar dur. Näme üçin bildiğin ýok diýip soraýanam ýok. Kaýl ho. Ozady. Saat 12 bolar, täzirli saat 12 bolar bolyna. Bar zapraka dur bildiğin galýar diýip. Erteret. Bular bilýärmi haçan halkyň birini döwdiler? Gara maşinlary aýryda renkini bilýän şonu hemme kim boyun boldy. Şonu boy döwdiler da şular diýdiler, ey, şu neden bolsam 3000 manat, 3500 manatda da o döwür kraska maşin etdirmek. Ýanglışmasam ha. Näçinji ýyllaý şol? 2017 mi, 2018 mi? Gara maşinler näçinji ýylla gadagan etdiler? Şunu biz göýerdik de bara uly ýanglış göýerdik. Biz diýip bara mene o wagt haça menim günäkärler, ýöne meni gara maşin ýok. Ýöne şonu hemmemiz birleşip birdar etmelilik. Ýöne innem geçdi vatandaşlar. Лучше поздно, чем никогда diye. 2019. Yok 2019. Evet. Aziýada döwür başlady o şolar. 2017 o. 2017 Aziya çempionatı bollaý. Şu Aziya çempionatda Vijmi owa şonu bollaý. Ina aşakdanam kent diýip bir şu at maňa söw ya. Näme şu at söw näde maňa? Dogryny aýtmak ýalňyş ýa dogryny aýtjaňam watan dönüwi. Geplemen otursam sen nähit äskerlen ok, ýeneden ok. Boş ver. Sözüm ýok da. Boş ver o bular zon. Bular Nuragan aýdyşýalak başlaryň. Nuragan aýdyşýalak rejimden imitler börenler, bular bir ilik bilýärmi? Gara piyafka bolýar, bilýär, ganyny sorýar, şular piyafkalar şular, biziň ganymyzy sorýar. Biz aslında güllep ösmeli, biz aslında wara açılmaly, integrasiýa etmeli Ýewropa ýurtlaryna, Amerika ýurtlaryna bir gowdatdyr öňüp edip bara. Bular bolsa biziň hemme ýolumyzy ýapýarlar. Özleri günüň görüp berler, halk bolsa näme kösen, näme kösenen okmy? Problemi barmy?
Ana Nurana gyzymyz üçin vize çekdik. Türkiýanyň raýatlary Nuranyň rak keseli badygy hemmeňiz bilýäňiz. Şu çağan gowlaşmak üçin bir ýok olan bir çağan ejesi barıp şoňa dermany beripdir-de. Bizim çağamyz ýok boldy. Siz bir alyň peýda görüň diýipdir. Türkiýanyň raýaty, Türkiýanyň döwleti öz raýatlaryna şu dermanlary berýär. Ýöne Amerikadan barýan dermanlary bu haramdadylar satyp satýarlar bu dermanlary, zatlar, watandaşlar. Size pul bilen satýarlar, mugut berilmeli dermanlary. Düşünýärmi? Ya enten barmadymy? Bir giden rak keselen adam ýok boldy. Dermany pullary ýokdy, zatlary ýokdy. Döwlet tarapyndan berilmeli mugut dermanlary pul bilen satýarlar, haramdadylar. Näme edelim bundan beter başka? Şu niyamağa talipçiyim diye inne hardalar hemmesini kabul edip başlaptırlar. Sizin tesiriniz diyer. Sağ olun. Ay arda kabul ediyorlar. Tolk näme edirdi seyretmeseler ardana. Nuraga näme aýdamak bir zatlar? Ya adam oýnaýarlar, ho bular talipçan bular wara adamlaryň yo näme ol bilýärmi bir 10 kilometrlik algama gidersiňde iň soňky kilometrine sürünüp zordan algarsyň bilýärmi? Finişe ýetip barýakan sallanyp süýrenip zat edip et şo ýagdaýda ýörep barýarlar bular şu wagt. Şo ýagdaýda gidip barýarlar. Seretjegim däl bolýan çekinip zatlardan belkem zor aýapdan hani o nimede Adalet Ministrliginde maýşol geçen ay nemetdiler, abýawit etdiler. Halkyň diýä arşikaýat dinlenýär, näme edilýär diýip. Ha, çölgüde matapanoklar dinlenler bilen. Peýdasy näme? Gowy atlatdyň Nuraga, men şonu gördüm. Vize çekdiler, Adalet Ministrligi hepde de bir edek, raýatlar çağırıp, endi seret hepde de bir edek. Ýurtda näçe adamlar ýaşaýar. Şäherde diýerler, paýtagtda ýa vilayetlerden. Indi näçe muň adam hepde de barıp, bir adamy sen meselem 40 minut yarım saat wagt aýratdyň bir adam üçin, dogrymy? Bir günne näçe saat işleýärler? 9-dan 6-ça işleýär diýeli. Bular 6-ça oturmay 5 saat. Получается var onu 10, 11, 12, 13, 8 saat, 9 saat adam alýarlar hepde de bir. Ondan daşary kommentariýada okudum. Şol wiziň aşagyna ýazdylar, halkyň öz ýazandady. Ay näme tolk näme peýdasy näme diýe, çağıranda näme iş bitirýän ýalak diýe. Iş dadım edeni oklaýdy at diýip, şol ýaklary ýazýarlar. Halkyň öz ýazýandady. Birim köp wiziň kommentariýany öçürýärler watandaşlar täze halk ýazy urady. Yaman kän adam ýazyp başlady. Ön käseredinde köp adam ýazyp atýar. Alajakdylar bular. Ýene biz halka terejäs, ýene biz gülýärlak. Diýip alajakdylar bolýan, onam halk ruhsat bermedini. Ýok diýdi sen ala. Nura net düzene diýsene bir organ işgärleri. Bunlar manna adam aşağı adetçe işletçe şirket atça gaýty welaýatda normalda men Türk uratjan, men Ýewropa uratjan, men Orta Belarusya ile uratjan diýe näçe manat $2000, 2500 diye bolýa diye adam pakiren praten balya mal ya maşin alya ya millen satda ya beytya pul alya da tawsir ya bolyn gitje at kar gelýärman soňundan indi pulny ýerine bermeli ama şey ýanp görürler aýtýardy. Şuna maýyp berýär da onsa ýerine pulny bermeli. Şo taýda vida $200, $300 köýte galanny bermeli bolyn. Sonra beren ok diye, ondan ayine ertir verecek, bir un verecek, bir aylak geçecek, ondan o da velayet dolsun etraf, onun polisiya var, şikayet edeceği olayım diye. Näme diye pul verendi, men aramda durdum mu diye. Oho, onlar sen pul veren aramda yok olsa, sen ol işe seyretmeyecek olsan, sen ne için pul verdin diye. Git onu şirket ya, ne için şirkette sen açtır ya. Ya planning işgäre muňa dek bolanyp nagl aýtyp durur. Biz elimizden gelýän zat ýok. Merkel Aşgabatda ýazaýmasaňyz bäze tek işi bitenip diýip nagl gepleşip durur diýe. Dediler bolýar widat berýän kitap edip bermeli. Garip barda desse de kanun işle ýöne götündü. Tehel bir
Egini pawonda bir bolsa da ederin etip bermeli şu yurdun içinde. Qowmy gardaşlar salam. Wa aleykümselam. Hoş geldin. Qowmy Can Talı. Ýaşy qowmy solar ma telefonmy? Vallahi şükür ýa-da. Adalet gerek. Näçe beýdip ýamanlaýan? Gülýal asuda ýurdumyzda beýdimi? Beýdimi Gülýal ýurtda? Maral indi wara. Saudiýa gitmäne gerek kalmadı. Şeytan daşlamana. Daşowuň polisiýasy şeytan daşlamana öwretýärler. Ýöne şeytanyň ýerine raýatlar daşlaýarlar. Aýn bolan gözüne adamlar şeytan bolup görünýän bolmaly. Haly variant ýok-da. Vatandaşlaryň Saudiýa gidip oturmaň. Arkaýyn Türkmenistanyň içine daşowda gitýän. Daşlaýaberin ýani. Haýyrhan galym o wara. O nähil bilimsiz bolmaly ki özüňiz saklaň daray. Özüňiz baka berin ýani. Nähil bilimsiz. Daşowut eden neje? Terbiýesiz bolmaly ki daşsyň ýa-da polisiýaň işe. Diňe täzelikde oppa ana görýän vatandaşlar ýan kommentary ýazýarlar. Haram zadalar, siziň täňişe garaşyň ente video çekýärsiz barada. Negativ yazýanlar. Welaýatyň bara, polisiýalar, welaýatyň bar polisiýalar özüne enbeden minister droýdanaklar barýan bolýan, arfy, kapyň agdyna serjantlar üçin gurulşyslar welen ok. Özüm daşowuň polisiýasyny täzelikde arada aýyrdylar. Ýani başlygyna zadyny ýogolan başlygy diýmek peýda edinok başlygyny aýyrdy. Sistema çürükde, sistema, rejim. Taşysan, ýaşysan diýe näme diýe? Taşlaýarlar, ýaşaýarlar, problema däl. Sen maral özüni ministeriýa alyp barýarlar diýen ha. Olar özüni ministeriýa alyp baranoklar. Her haýsy prezident alyp barýany. Ministerden bozan. Şeyler bir ýyl geçen soň. Wagtyna gaýdyp Polisiýaň işgärläriniň jugysyna 10 san 20 san daşlar görýän kalar ýa ýerden razwatda. Yok, ýene bar da. Şükür edin ol ýöreýän adama şey diýär, bular aýdýan men köpetdagy etrapda bir kalyaskaly, kerkili bir geline jawady. O invalid näme diýär, jaýmyň diýär, döwlet namasyny beren ok diýär, bilýän, döwlet nama. Şoňa diýär bir haça alar ýalyk edin men jaýym saljak diýip uruşdy, gyýgyrşdy da etrabyň içinde bolýan. Ormasar näme diýdi köpetdaň? Ýankydaýda kalyaskaly çykyp gitdiň ýydynden kapçy ugradyp ýankyny gelen poýdyny ýydyny ugradyň diýip şo benden jaňlaşyp durun özümem. Pahyrjygy barap gelen poýdy bilen öýlen ýydyny ugratdylar. Bular invalid, pikret invalid pahyrjyk aýal birine haýyş etdirip kalyaskasyny sürýär. Onuň başga näme gaty görjek bulardan ýörep börüni aslan silanoklar. Invalid şeyseler. Invalidler öýüne alyp durlar, invalidler kalyaskadan ýykýar bular. Olara sen invalidmi, ýöreýänmi, ýöre gurlaýanmy bildiren aga. Baran mara, näme diýerler diýsen ha. Etrap ýa welayat arzyň dinlemese adam pahyrda diýär. Men Aşgabatda adalata onson prezident köşke ýene ýazjak diýse prezidentin öz elinde de arzan ýazyp bilýän barjygym şurda kän kelläme artmaýa ýoksa denen TikTokda aktivistlere goşulýan diýip watan döňüge sen ýygnaýan iş gözüň diýip daret kurulur diýär. Bular wapşa hediletdi. Nire derdiň aýtsaň, şoň aýtdyk gurlaýar. Nire derdiň aýtsaň, köşke gitjek diýsen, bar gitdi ýa, köşk prostoy bir tualet ýaly ýer bolup galdy. Tualeta gitjek diýen, birine bilýän, şoň ýaly köşke gitjek diýsen. Tualet ýykyldy. Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Wa aleykümselam. Ýaşy. Aýdan. Gelen ýaşy gardaş. Gelen ýaşy, haýt. Bir gapyny tak. Ya. Mümkinmi gurlasam? Aýdyn. Ya ştada bir sora boldy da, biziň erkeklerimiz ýerde şoňa düşünmekde eýle beýle diýip öýtür moşaýjak diýen menem. Ini
Aydın. İşte oturan oğlanlar gyzlar bizde näme problemi var? Türkmen halkyna anamsızlyk problemi var. Näme ananmaly? Talipcan aýtdylar, "Gowur ölüp gitýän da, nirde bolsaň da ajaliyetde, hakyky ajaliyetde, haçan nirde bolsaň, oturanmaly, yatanmaly, ajaliyetde alýa seni." Mertlerçe ölüp gitmek barka näme üçin bir gar hileler ýalak bolup düşegimizde ölüp gitmäni saýlaýasaý biz bir özümiz pikir edeliň dara oglanlar. Malazes şu wagt bara gyzyna annamyz bar o bizim o mert zina annamyz bar. Kän oglanlarymyzyň sesi çykanok, Türkmenistanyň içinden hiç kim çykanok. Away çykalyň dara gar zina maşgala ýalak bolup bir düşegimizde ölümi garaşyp ýatalyňmy? Ondan bir zat pikir ediň. Sen mara kim bolup ýaşasaň, kim bolup geçseň, sen padşa bolsaň, garamayak bolsaň, kim bolsaň ahyr soň ölmeli, ölünüňden soň sen asyl başlaýandyr, ölünüňden soň. Näýli başlaýa? Sen näme öldüň? Ne bize şu wagt tüýs wagty şekitlik derece wagty ne şu wagt bide. Kim öz maşgalasy üçin, awra üçin, adalet üçin, din üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, şu zatlar üçin kim ölse, şo şehitdir diýe göni. Bizem şu taýda adalatyň gurrun gidip otýar. Daşy maşgalalarymyzyň problemasy gurrun gidip otýar. Haýsy bir zat bolanady biziň şu taýda plus taralmaz kän. Bu dünýede de kän. Bolýa şu dünýede bolmanady. Bir 5-10 sanamyz ölüp gidemizde de kıyamatda var bize şu derece. O pikir edeliň dara nähili bu biziň başymyzdaklara bir prezident, bir dünýäň bir ýurduň prezidenti diýeli, bizden olardan uly nähili padşalar geçip gitdi. Ine daşdan mysal almak gerekdir. Göni Eýranyň mysal alyn goňşy döwletimizden. Şu döwletde nähili Sasani padşalar geçip giden. Ana ýyzgalymy? Bir ýeriniň ýyzy toda ady çykýan şolaň. Bir ýeriniň ady çykmaz. Bolýan, açan çykýan aýdany. Sana berdi sümk yok. Gürlever, dowam ediver. Yok Talipça men kän aýtjak zadym ýoklay. Vallahi. Kän gürlesem ýüreklerini düşärlermi näme? Ýöne bir aýtjak zadym mert ýigitlerimize degişirler, olar ýaraklara degişirler kän. Sağ olun köp. Nura, Talip. Ne marada olmasa şu taýda kim ihlas etýän bolsa göni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden ayetdir şu ýanky aýdynym kim maşgalasy üçin, kim adalet üçin, kim din üçin şehit bolsa, gany dökse kıyamet gününe şol adam şehitdir inşallah. Bizem şolardan bolar. Kän gurlap oturmaýyn, Talipcan çykaryp goýar. Allahyň işiňiz uğruna bolsun. Dilegimiz siz bilenler. Amin gardaş, amin aýdynyň bolsun. Amin. Ýani adalet watandaşymyz aýtdy da ýani biziň näme günämiz bar diýe. Biziň günämiz biziň görüp duran haksızlygymyza hakyma talep etmeýänimiz, oşo zatlar. Mertlerçe çıkıp hakyma talep etmeýänimiz biziň günämiz şol. Gorkuklugyň biziň günämiz şol. Baba. Göz görüp duran zatlanmady hakyma talep edilemdi. Baba. Salam Talip. Wa aleykümselam, gowmy ýagdaýlar? Aleykümselam. Gowmy ýagdaýlar, giçäşi. Geliňiz. Sag bolun, gowy Allaha şükür. Hiç kim gallyrjak ka Talip özüň tanap gallyrmasa. Aýdy. Talip men hiçken bir video görjük. Obamyzda bolup geçenlerde. Şol kyn görmän, şol çykaryp berdiňmi sen kyn görmeseň? TikTok'ta mı ya Telegram'da mı uğraşýanyňmy? Allah Talip. Aynen. TikTok'ta hiçken görjük internet diýip bolsa. Bolýa. Bir
yaşuly öz agtyny zorlap eýdinden kembelen 2 milyar pulunu alıp histat bolmadyk ýaly videonu uratjak bence. Arada da bolla öyle. Şu videom ya. Hadi Leonard. Marvelayetinde bolanda. Maretrap peşanaly pravda. Peşanaly. Wa peşanaly da zatdyr prokurorlugyň zatdan kep edýän jaý bar amarda. Geçen aýtdym aryzada. Yok, ol başka mesele ol. Başka bir yerinin bok geçirmek kadar. Şunun. Entek nämeler istek adamlary bilenmek ýani nälik ýagdaýa düşmegimiz gerek ki biz ayağa kalmak üçin. Bizi näme hile edip bularyn tägam sinagdan geçirmeli ki biz ayağa kalmaly adamlar soň netijesinde. Näme hile gün görmeli biz ýani. Misal üçin näme meseleler siz ayağa kalýaňyz? Gözüňiziň öňünde çagaňyz zorlasalar, kalýaňyzmy? Şoňa garaşýaňyzmy? Näme garaşýaňyz? Görüp oturýarsyňyz bolup durum zatlary. Hemme zada göz yumup oturýarsyňyz, haçan açyny bir göz yumjaksyňyz o. Haýsy bir zada çyn göz yumjaksyňyz. Dünkü o wanda ondan ayağa kalmagam şu zatlar sebäpli. Eger biz şu kun sesimizi çıkarmadak kun başga da adam ederler, şunu ederler, bunu ederler diýip. Görýärmi? Bilimli jemgyýet şolar ýaly hereket edýär. Şolar ýaly sesimizi çıkarmasak ertir beýderler, soň beýderler diýip ayağa kalýar belki ösön jemgyýetler. Biz näme diýip oturýar adamlar? Trump'ın illegal immigrantlara karşı başlanan operasyası var. Yani ICE tip bir gulluk var. Şoların ne bärde tutýarlar maskada takıp. Arigona gidipdirler. Arigona'nın halkı velosiped bilen prosesde çykdylar o. Müňlerçe adam o. Başka yurtdan gelen adamlar üçün. Ol öz yurtdaşlarym değil. Prosto olar tanan ogam onu kimdiginen bilen o. Müňlerçe adam çykdy o. Arigon ştatynda. Biz näme üçin öz içimize ýakylar üçin nefsimizi aran o? Näme üçin biz aglamyz ok, gynanymyz ok halkymyza? Näme üçin? Awariýa zat bolanda maşin çykyp 30-40 adam bolup daşyna durýaňyz da. Şol ýalyk duýgudaşlyk bilirseň bolmaýarmy? Vatandaşlar, Kurban bolamok. Bir peýgamber däl, oya an gel melek däl. Şulam bir bizi ýaly ki insan o. Bir gorkmaň o, gaýrat ediň. Şulam bir üýtge şu adam däl, bir ýa başga planetden gelen zat däl, ýa bir pir däl, zat däl. Nämeden gorkýaňyzda hakyňyzy talap ediň, siz hakyňyzdan daşary çykaňyz o. Beylik revolüsiýonlara seretseňe olar öňüne bir düşmändiräk halkyň özi gallýan mysal üçin Kazaklar ayağa galdyny biz ýaly türk milletler mysal berjek. O Ýewropany o nimeler Amerikan mysal berjek. Özümiz ýaly türk millet şolaram. Birinki ýaly däpdesgurlar we ene ta hormat toýýarlar, ýaşullar, hylaýarlar. Şolarda da öňüne hiç kim düşmeden bildiğin zapravkada galdy diýip çykdylar. Täzeliň ýa-ni Gürgüzler näçe galdy. Yani ya görüm Andijan wakasy bolaram bally öňüne hiç kim düşmene o halkyň o alýadanym tapkur tupur birleşýärler şo taýynyň ýaşullary gullary dawai çykýas bolan oklay hwat to diýip çykýarlar sabr paýty bilen. Şüzene sebäp ýokmuş çykmak üçin. Birgiden sebäp dur da. Ina şu wagtyny ýa-şo video çekip otur. Arzımı dinlemediler diýip 72 ýaşyndaky Gülmam fotok sizlere Nur An talipniç. Haram. Yüzüň bilen gelip diýsene erkek boldum yüzüň bilen. Yüzüň kanaly ýetsen yüzüň terapi neme nan ýapylýan wara näme diýilýär şoňa terapi diýilýär. Repeat ýaletmek biolojistaydan wara. Repeat ýalet yüzüň güllek gelmedi. Yüz var mı haramlarda? Allah can. Yo ýaňama aýtdym adamlar. Yani biz sizin üçin edýäs, sizin üçin aýdýas.
Şu zatlar walty. Son poýuz geçip gidenden soň way men minjökdim de poýuzda diýeninden haýyr ýok ýani geçip gidenden soň. Şoň üçin da way watandaşlar edeliň watanymyz üçin edeliň, özümüz üçin edeliň, çağalarymyz üçin edeliň. Ýani biz çağırdık bolun etten bolmasın şonu halkyň öz etdi bolsun wara. Halkyň özü gally, halk mertlik görkezdi diýsinler. Men size aýdaýyn, o dünýäniň iň ýakty döwleti o biziňki. Nitolko Türkmenistan, men sana aýdaýyn, tutuş esenge döwleta bir begener Türkmen halkynyň şeýdip aýaga alandygyny görseler. Ýewropa, Gün Watary, Koreýa, Ýaponiýa hemmesi agzar o telewiziýalaryna dünýäniň iň ýakty döwletleriň biri Türkmenistanda halk aýaga aldy. Tutuş dünýä görkezmegi zat bilmedi, o Türkmenistanda bolsa wara. Çünkü Demirgada Koreýa bilen deňeşdirilýän döwlet o bizde watandaşlar tanamayan galmady o bizi. Gaterbet tanarlyk, o erbet tarapdan tanarlyk bar. Aýaga alsak dünýäň telewiziýasynda hemme ýere servis ederler ony. Galalyň o adamlar. Koreýeden beter bolla bu. Nura. Beter. Kniga gelse ýerýäs. Şu kalsak. Hakyky vatandaşlar galaly. Nura şuna Nepal wara köp neme watandaş. Ayda. Nepal ýani köp watandaş bilýänem däl. Bilýänem marany göwnem ýetmez häzir şu Nepala. Şolaram ho biz ýalan fan ho şolaram. Üýtgeşik adam dä şolaram hakkyn talap edýär biz ýalan fan şol. Ya Gurban ulan biz ýalan fan şolaram bir pir ýa bir melek ýa bir peýgamber bir zat däl ho şolaram. Gorkma gerek ýok şurda wara. Biz atmaslar talap edemler, atma talap etmeliydin. Koy telefonu. Türkmen, eger sen aýaga almasaň hiç kim galanok sen üçin, şonu bilýärmi? Şonu bil, galmasaň galmaýan soň oturaý bolýarmy? Hiç kim dinlemeden öz bileniň etdi ýöräber. Ýöne sen galmasaň, sen üçin gelip goňşy döwlet galmaz, sen üçin gelip ne Germaniýa, nemisler galmaz ýa fransuzlar galmaz. Men size aýdaýyn, siziň üçin hiç kim galmaýar. Siz özüňiz üçin galmasaňyz. Özüňize negisiňiz ağarmasa başgasy näme üçin sizden negis ağarsyn? Şu bolýan zatlara negisiňiz ağaran, o tüýrsiňiz da seredip, bir-biriňizi seredip, anasman gorkuşup ýa bir bahana tapyşyp. Diýmek onda çydarlygyňyz bar bolsa çyda beriň. Biz zorlaýan ýalak bir görmälik ýöne. Eger şu çydarlygyňyz bar bolsa çyda beriň onda. Göreli wakaly şu maňa degmeýän ýylan müňüli ýaşasyn edýäňiz da şu ýylan size gelýärmi gelenokmy? Ýöne saňa gelen wagty uje daşdöwrüňde adam görmersiň. Şu wagda ba daşdöwrüňde adam. Ýöne soň saňa gelen wagty sen görmersiň ýani. Şoň üçin ana oğlanlar tutup alyp gitdiler, daat etdiler oğlanlary dymdyrdylar. Näme peýda boldymy size? Siziň pähwidiňizde boldymy şu? Siziň pähwidiňizde bolmady adamlar şu. Hökümetiň pähwidine bolla. Dymdyrdy zat oşolary. Awon soň ertir kun sanaýmaljak oğlanlary beýlerim dymdyrsalar oturjak mysyňyz seredip bara. Gördüňiz adyn talyň ýeňesinden suru talyp video alyp gidipdirler. Maňa 3 hepden ataka bolly bıçakly bir gaýratlar arkamdan gelip. Bildiren o siziň maňa atakaňyz o. Sukan çaýy. Bitip gitdi arasy. Erkegiň diýe, şaram diýe bedegidir diýe. Şu wagt doroňur diýip bir ýaktyrda Ýewropa şo prezident ýaly elipdirdi. Men ýaly iň wagty men ýaly bolan moto halk bun ýaly güne düşmezdi. Şo men ýaly bolmady üçin şun ýalylar şol. Sen edil men sen ýalym däl doroňur. Gözümiň görüp duran adyna gözüm amok. Gözümiň görüp duran haksyzlygyna gözüm amok. Sen ýaly bir gaýrat deýüksel o men binamyz. Neştaýda bir ýazdyr da kakam organlar sebäpli insult geçirip ýatyr. Organlar ýok ederin parakor organlar diýe. Ine şu kakasy organlar sebäpli insult geçirýän, haýsy paraliç tutup gidýän, haýsy ýüregini tutup ölüp gidýän, haýsy gater wakalar bolup dur. Köpsen bar şu kakalarymyz ejelenmez 60 ýaşana o men size aýdaýyn. 60 ýaşana o ine şu iýminde şu siýasat sebäpli şu ýaman zalim siýasat ýürüdilýänligi üçin bolýar şey.
Soňam ýene gelýäňizde bara şu kakalary dinleýän olsa, şu kakalara ejeler aýtjak. Menem 45 ýaşan, menem bir kaka eje bolun. Nur ýaş 50'den geçenler aýtjak. Çağalaňyzyň elinden aýagynyň çekip bara özüňize diýan edýäňiz. Özüňize 60 ýaşa bilen ölüp gidýäňiz soň. Yo. Näme üçin saklaýaňyz o çağalaňyzy? Şu ýa-da goşuljak bolsa ýa aýal maşgalalar dinläp oturan bolsa ärlerini saklaýaňyz. Ya eğer dinläp oturan bolsa aýaly goşulýan bolsa aýalyny saklaýaňyz, ya gyýdy goşulýan bolsa gyýdyny saklaýaňyz. Näme üçin saklaýaňyz o? Soňa özüňiz insult geçirip ölüp gidýäňiz bara soňundan. Türkmenistanda bara siz sağlıklı beden, sağlıklı ruh ýok, men size aýdaýyn. Men işini özüm şaýat. Bunun 5 ýylyň daşy şon ýalakdy. Bu adam 10 ýaşy bolupdyr bara şo wagtky. O mardan bayram ala işe gatnamdy. Ýolly günni urşup söwüşüp akşam öýe beremde nerwini olup gelýärdim o. Bu bara bir reklama. Gelenne daşardan öýden nime işten öýüne gelende tikenler çıkıp durandır bilýärmi? Tikenler çıkıp durandır, oňa bir derman çawulyň özüne gelýär ady diýä. Pişije bolsa pişije bilen oýnaýar, çagasy bilen oýnaýar, ýene özüne gelýär. Her gün şunu ýaly, Türkmenistanda ýaşaýyş. Daşaryk çykýan tikenler çıkıp duran ýagdaýda ýygyň ölýän o. Gaharlanyp, mowa nerwini, nädip uzak ýaşaýar o beýdi o. Aýdyňany? Innan bir kile tamal maňa gaýry boldy. Inna. Görüňde bara bize sizin peýdaňyz, ýani Hudaýa şükür Ýewropa gelenim bar bara sanatoriýa gelen ýaly bolaýdymy o biraz. O Hudaýa wa sanatoriýa gelen ýaly o taýa. Amerikada Arçman röýden oklaýyn uraga. Hakiki arçmana düşen ýaly o bara we adamlar spakoýny, spakoýny. Hiç kimde nerwim ýok. Adamlar gaharam gelip duran, birini file hormatly, belgirip gürleşip, zat edip spakoýny. Bir ýeri kowluýanam ýok bu taýda. Siz nähilisiz? Ýöne gaharda, ýa bir ýeri kowlup barýansyňyz, oňusyny awary edýänsiňiz, ýa ýene bir zat. Ýaşaýyşmy hoşala özüňiz bir oturup serediň, o gatanyşlar, o ýaşaýyşda, o gaty dawlenede gedýäňiz o siz o. Yalanın mı faydaýyň o erken wagda çykynda yalanlyp bara. Özi aşak gaýdan ýurdum ýaman gowulýan men ora. Talipçan ýa-da o del, talipçan ýa-da bütün öýü bork etmer bunu. Şoňala derine de otyapyn. Daýda kim söz aýtjakmy kaby daýdamaz? Daýda berdi. Salam, go Allah'a şükür. Hoş geldiniz. Go mu can sağlıklar? Allah'a şükür, sağ olun. Haydi verin. Dinleýär sizi. 25-nji ýylyň soňunda söz beripdiň sen bir zatym bolar diýip ýeşdät bolanaga. Bu daýda del. Yok, men daýda. Sen sözüňe jogap bera. Näme ýeşdädim bolana boş şugurla otursaňyz. Bolar da. Nereden artist aydın? 20 ýaşyň soň gelen o daýda. Orasine kitap firmada näçe adam sokgaýdan. Ben ýaly artistler var, sen ýaly artistler. Bilen nämetmeli, bilen baş, ben mara gap ömmeli. Erkek adam keleýin tapatyna gelip. Bilen ýok, kitap firmada işläpdim. Onsan uniwersanak. Haramzada sen. Menim näçe tane adam iki daat etdim, menim iki daat etdim bilen okma. Senin etany daýdajan, senin etany keten köýlük adam. Näçe iki daat etdiň? Yo, talip sen bilemok, men dogrymy aýdyn, sen Allah'ın insany ýöne diýjek bolýan zatym diňe sen söz berdiň, sözüňde tapyl diýjek bolýanma, ýöne nuru haramzada ýaman ağlawçy şoňa diýänmi men? Ýa bolýar-da. Laşyndaýda tüweleme köpelip duray Türkmenistanda. Biri bara gene Laşyndaýda. Bolýar sanak bana.
Dinde onu bir sana. Bang Nura berge sewater Nura. Kudu bolan nurda suat bere gelyanlar berge. Dayda näme? Dur bir min dur wagt. Dayda nä Nura berdim etmedimi näme molle? Hayırdır? Nura kabinyan gelip. Bar Nura Födürlüdüler etmedi üçün şey diýerlermi ka? Yakuboviç kelle vatandaşlar. 12'den ortaň şol ýalak ýakşýarlar. Aýdajan, bolýar men ýalançam bolsam edil arkadan ýalak o itten eşekden tıpan ýalançy däldirmi? Arkadaňyz ýaly, arkadaly terdaryňyz ýaly. Itten eşekden tıpan ýalançy ýalançy däldirmi wara? Halkyň bundan beýle korrupsiýaňa baýmaly mümkinçilik berme. Döwlet yegenler üçin. Kemal Japa. Döwlet bir adam üçin. Döwlet bir adam üçin näle kene ho? Döwlet garnaşlar üçin gurbanly. Garnaşlar diýerler ha, soňundan marş şikaýetlerim dinleýän okdur. Bular wara ýendirler o. Halkyň dinledi. Yegenler garnaşlar zatdyr oturup diýenler ey bizim halkymyz gara. Nel oynasan oyna vermeli wara bularlay. Ne mesele diýen hiç taýdy sesin çykaran oklar. Edinmi de diýär zat tip. Beýenlerlere garnaşlar zatdyr oturup bara. Gulýänlerlere üstürimizden zatdan bilýän prikol üstüler edip. Bulun gyýyllaryny alyp zorlaýan hiç taýdy eden ok. Bulun ilinin mallaryny alýan hiç taýdy eden ok. Ay bular näme etseň eden ok. Arkaýyna oturýarlar. Dawaýda bir walidler şular gyrallar diýenler o. Kaldırma özüm nurin yokarsun natür. Oy canım. Garraktınız meni, ara garraktınız. Beydime kardeşim tek öňüme vermelet, nerden garratın koy. Näçe adamy garratyp, näçe adam öldürmän, ölmersin tek otur beydime. Soňky döwür videolar çykatyr bar gör, onam gördüňizmi? Toylarda da atdy pul seçýärlermi, birlikde olur seçýärmi, o adamlaryň bolaşlaryny ýa-da o $1 üçin bar. Nerede gören zatlar çaýly 20 manat näme diýen sen Nuraga? Yo bir da 20 manat görkezip Allah soňa kisesine salyp zato bermedim diýip ýazypdyr. 100 gram et düşýär, o näme diýen Nuraga? Ey amma yo maskara bile. Halcan çüfledäýär diýen kim Allah'a diýär, ýaman ýaqatda başladylar, ýene de ýaqydaýda da peýda ederdi. Vatandaşlar, öýüňizde zadyňyza haýwanlaryň içinde belki pişikleňiz, itleňiz badyr öýüňizde. Erde keselli zatly, kän uglaýan, kän mäwlaýan bolsa, şu wagt vatandaşymyzyň haýyşdy boýunça prosese başladyk. Bu proses temizlenmek vatandaşlar. Daşkymyza suw düşýär zarat ýa içki esasy ruhy taýdan araslanmak. Ve ruhy taýdan araslanmamyz üçin häzir hojamyzyň üfürük tüfürüklerini ekranyny süpürün vatandaşlar gaqyryk zatlary ekranda galaýmasyn, prosese geçelim vatandaşlar 2 minut. Geç haqiqi. Küçüfet vatandaşlarım. Evet. Korkular ayrılsın. Ýanky biro jogap bermediler, men eşden jogap berdi, biro ýanky. Evet. Talip çüfletine dümek zat gelmedi ýaly. Evet. Kakras bu ýyl sezonun başlanýy şu wagt keselçilikler zatlar. Häzir vatandaşlar bir zaman taýýarlaýar. O şu wagt tep bitdi. Dümüvinem ayrıya dümüvinem. Men gelýän häzir 2 dakykada. Vatandaşlar keselliler. Vatandaşlar, bu zatlar var, batıl inanç derler. Bundan şifa gören adamlar var. Şoň üçin keselçilik kim bar bolsa, yarawsuzlar zatlar çağıňyzyň bolmasa birden çağıňyzy bolup bilýän derler. Dawaýçy geliň emmeňiz ekranyň öňüne. Mokra salfetkany süpürüň ekranyna, soň kesel degip maňa garanyp oturma. Kurwan ulmay. Grip bitti ya.
Bu verdim Muhammed Mavi. Ova. Çarşıyı görün okma. Yeni de tanımadın mı? Ekranı süpürün vatandaşlar. Mikrofon kalaymasın. Ova. Keserçilik var. Kurban oladı. Yola gitdiýän bolsaň uzyn yola. Jaňadyň maňa kameradan jaňadyň üfledeýin, çüfledeýin sizem. Bir işe bir yarasyn bul haramdada. İşe yaramaz. Biz platny mı ödem Talip? Ova biz platny atak Türkmenistanda pul alýarlar. Ağzını aç tüküreyin diýe zat diýe barýan bolyn. Ey ağam diýe näme ağzını açyp tüküren bilen düzelýärmi diýe. Owo diýe. Bilýän Talip, hemme howpsuzlyk işgärler kabinetinde şonu açyp oturýarlar dogadan gowy. Ova zapis ekranı edipdirler diýip eşitdim. Maral men prokuraturanın käbir işgärler zatlary şu efir edende zapis ekran edip özüni bir erbet duýup başlan wagtlary bilýän äkä wagt adamlar gelýär. Ular üfläp çüfledýärler da. Edil Erkin peýda tapýa görýär da, olaram bilen peýda tapalyp şeýdip kösenenler kabinetde açyp oturýarlar. Organ işgärleri mollar gatnap berler da, o çüfledip dar edip ýanyna toprak gatdaşýarlar bilýänmi? Ol Gurban goly basmadyýarlar, gaýtma Serdar basmadyýarlar. Mollar da gatnap berler da, okudyp özlerini. Ay her kilek zatlar da şap berler, ýygnakda zatda. Ne diye mollalan zatdan ýanyna gaýdyp da, indi tarihin şu ýanky videony alyp, zapis ekran edip açýarlar, diýerbet duýuşy klat bolsa, erde birden işler uğruna bolmaýan bolsa, bunu açyp çüfledip, zat edip, özüni şey edip, bunu görýärler diýär. Aýna näme etjek vatandaşlar, her kim günün görmeli, bir zat edip. Ben mollalara beýasmandan gallan, no? Ova men mollalaryň çöreginden kesdim ha. Gurban goly olaňam işini alyp duraw eline aýdymçylyk kynal, diş doktoryň kynal hemme. Ova hemme kişini çöreksiz goýdup biz aslında. Şu wagt konkretne urgy udar etdik de bilýän, ol sanky oýlanýaly. Ova vatandaşlar, inşallah ertir efirmede dowam edýäs. Bugünlükçe yapmagyny karar verdim. Günne efir vatandaşlar, günne gelin. Borçluňyzda, zadyňyzda problemi bar bolsa gelin efirde aýdym inşallah. Allah'ın izni bilen efir mesele çözülür. Bolly Geday halkyma girýäňiz, şu taýda barşyl video. Jahil halkym diýe. Jahil halkym. Şu taýdan görüp bilersiňiz vatandaşlar, arkaýyn. Näçe taýçan Talip diýe. Ay näçede toşny bilemok, ýöne tir açar inşallah. Günne efir vatandaşlar, dawaýçy aktiv bolalyn. Şu haram wadalara birazjyk bir hepde 10 unýalak rahat gördük görýän vatandaşlar. Bir hepde 10 bu güni nagled edýärler, size azar berýärler. Şoň üçin bular postoýanly pressurda tutmaly dawlenýede. Sag bolun vatandaşlar. Sag bol gardaş, sag bol. Davaj. Hepdeden ýa. Bolly ýüze. Hepdeden gene efir açyp oturan, ha? Sayda şu size liçkaňyza aýal bolup gelýänlere, yenelere unan maň gördüňiz da ýanky daýda bolup gelip bilýär, başga bolup gelip bilýärler. Hiç kime şahsy maglumatyňyzy bermäň. Hiç kime ne TikTok'tan ay nomer sorap biler, nomeram bermäň. Nomeryňyzy berseňizem siziň kimdiňizi bilip bilýärler. Bular Türkiýe bilenem samimesini işleýärler. Rossiýa bilenem samimesini işleýärler. Olaň üstü bilen tapy bilýärler siziň kimdiňizi. Şoň üçin nomeram bermäň, tanışmaňam. Diňe biziň çağrışymyza taýýar bolun. Biz bilýäs, ýurdun 5 ýerine her gün jonuny bizi dinleýänler we eşitýänler we wagt saady gelende hemmemiz deň wagtda, deň sagatda herekete başlar. Bolýa sag bolun, onda jany sag bolsun vatandaş. Sag bolun. İşler gelin üçin Allah razy bolsun. Her biriňizden janyňyz sag, başyňyz dik bolsun. Sag maňat durun. Assalamu aleykum. Amin. Sag bolun.